Assalamu alaikum aziz ildeşler. Assalamu alaikum Sapar ağa, Halmurad ağa, Aydın. Selamun aleykümler. İyileşler. Selamun aleyküm. Buyur kemiğine. Vatandaşlar Esselamu Aleyküm Sapara, sana da selam, kemiğine aydın, size de selam enilir. Aleyküm selam, selam vatandaşlar emmenize. Hava kemiğine söz sende. Bugün ne emredeceğiz? Hava bugün geçen 4-5-6 ay belki bundan öbür neme ediptik ildeşlerimiz bilen o soru cevap diyende biz sorattık. Şoňa meňzeş nemeler var. Käbir o gözden geçirmeli meselelerimiz var. İldeşlerimize bir 4 sorudan ibaret. O sorama üsleýäs. Bu taýda da temany görýäňiz, bizim size soralarımız var diýip. Şo taýdanam sizin kommentariýalaryňyzy ekrana getireriz. Hemme kim görer ýaly. Pikir alışveriş edersen ýakyndan. Samimy bir neme bolsun diýip. Soruları şu an versen 20 kişi var da şu an giren. 20 kişi değil de birazcık vakit geçen başka bir zatlar hakkında görün etsek diyen. O şu näme üçin sora berýäs ine şu arada. O görün edip bileriz. Näme gerek bu sora? Bana azrak bir zatlara aýdyp geçeýin. Bir 5-10 minutdan köp gürlemers bu arada. Näme bar? Isnışmak diýilen bir mesele var da. Eğer halk soramayan olsa biz indi näçe wagtdan ara şu taýy geçýäs. Kommentariýalary soraw bolany we tema değişli olanlary okap geçýärdik. Ýani gaty az bular nämäni görkezýär? Jemgyýetiň bilim derejesiniň ýa-da düýpli pikir etmek derejesiniň gynansak da bir pesräkligini görkezýär. Biz hem şonuň içine aýdýas, eger ildeşlerimiz soraw bermeýän bolsa biz käbir meseleleri biz soraw berip gozlamakçy buna. Ýa düýpli meseleler var. Yine biz galdyryp geçýäs, o aýdyp diýip geçýäs, ýöne bir neme ýok. Interaktivlik ýok. Yani interaktiv demek yüz yüze görüşmek diýilen ýa bir neme de. Biz şonu canlandyrjak bolýas. Eger hakykatdan hem täze Türkmenistan guruljak bolsa, gurulmaly bolsa, biz käbir sorawlary häzirden yüze çykaryp şonu häzirden yüzleşmeli. Ondan soň neme bağlanşyk ýalak bolmaly bu aramyzda. Yani halk bilen ýa-da düşünen topar bilen ve hizmet alacak topar diýeli. O hizmet edecek bilen hizmet alacak halkyň gatlaklary arasında bir neme döremeli hökman suratda. Gowy aragatnaşyk döremeli ve şu aragatnaşyky döretmek üçin hem dogry sorawlary sorap dogry jogaplary berip bilmek mekan diýip biz şonu ýaly pikir edýäs. Men şo gyska şonu ýaly diýip aýdyp geçeýin. O vatandaşlar sorular var arada menem aýdayın. Soru vermek yine käbir sorular gelýär. Hatta şu videonun başında da bir soru gördüm. Men kommentariýamy näme üçin aýyrdyňyz diýäm, öçürdüňiz diýäm. Şoňa ýalyrak bir soru var. Indi berde öňem aýdylan bir kommentariýalar haçan öçürilýär, näme üçin öçürilýändigini biz ol ýöne ýere kommentariýa öçüremiz o, hatta söýüp ýazylanlarym öçüremiz aslında öçürilmeli şolaryň emmesi. Oň ýaly sizin kommentariýaňyzy izarlap durmana bir wagtymyz ýok. Oň ýaly soraw däldir we şoňa jogap ber diýip talap edýäňiz. Indi şol sorawlar watandaşlar ine $1.000.000 soraw diýip bir ýa-da başga şoňa bir €1.000.000 sorawmy şoňa bir soraw bardy. Ýalňyşmasam bir ýerde okapdym da, ýani soraw nämedigini dogry soraw berip bilmek diýmek sen mesele düşünýän diýmek. Düşünmeseň dogry soraw hem çykaryp bolmaýar. Beýnansak da ýalňyş soraw bolýar. Soň yine ýanky sorawlar meselesinde vatandaşlar biz yine şu işler başlandan beri kanalda näme görýän bolsaňyz şu zatlar aslında bizim pikirimizce bizim düşünjemiz däldir. Şu ilatyň düşünjesidir. Ýa-da ýanky halkyň düşünjesidir diýip aýtsam bolýar. O köp adam
näme diýär ine kommentaryada siz nämeni bilýäňiz, köp bilýäňizmi? Biz hiç zat bilemiz ok. Şoň üçin soraýas. Biz öwrenýäs. Öwrenmelidigini bilýäs. Başga zat bilemiz ok. Men özüme şahsen hiç zat bilemok. Şo ýöne öwrenmelidigini bilýän we öwrenýän. Kimden öwrenýän? Ýene şu beýliklerden öwrenýän. Başda öwrendiklerden. Ýene bu soraklaryň esasy maksatdan şu birinciden ýine köpçülük bilen olan düşüncesini öğrenmek. Sebäbi biz hemişe plan çizilen wagt ýa-da öňümüzdäki günlerde näme etjegimiz hakyndaky mailnamalar ýazylan wagtda hemişe şu zatlaryň hemmesi göz öňünde tutulýar we analiz edilýändir. Ve işlerimize hakykatdan hem gatully peýdasy bardyr. Sizin berýän jogaplaryňyz. Şoň üçin kommentaryada ol men bilemok ýa ýalňyşmyka diýip pikir etmeň, öz düşünüşiňiz boýunça, düşünjeňiz boýunça jogap berip gitseňiz, ýani biz üçin hem gowy bolar, hemmemiz üçin hem gowy bolar diýen pikir alışmak. Onda Menen bir zat şoýun soralaryň üstüne. hawa. Ýeme watandaşlar sorak alışmak, jogap bermek bir gaty bir kadimden elden Türkmeniň däpli sorunu da bardy. Täze demokratiýany oýlap tapandady däl. Ýöne bir zat bardy. Soragdan tapawdyken, sorak var iş bitirmek üçin. Sorak var iş ýykmak üçin, ýa adamyň şahsyny delmek üçin. Ýa ýene bir zat. Biz nämen göz öňüne tutup sorak berýär. İş kemçiligini ýa iş bitirmek üçin sorak bar bolsa, ol işin peýdasyna görä ahyrky netijede birekden öwrenmek bilmeýän zadymyzy ýa-da birek beýlik bilinýän ýa ortak oýlan temaň üstünde bolýar dünýä garaýşy bilen. Şo zatlar menim sorguç ýal köp zatlary adamlaryň emelerinden kommentlaryny alyp otyn. Sebäbi ýurdun içinden çykyp gaýdanmada 30 ýyl oly wagt boldy. Ama yurtdan ýany 3 ýyl 5 ýyl gelen adamlaryň pikir bar. Onu öwrenmek, bilmek islesen radylaşmak, islemesen diskussiýa etmek bol gaty mümkin da. Ýöne bizim halkymyz bir zady öwrenipdir. Şu sorak berse özüni ýa prokuror hasabyna görä, ýa suwdyň ornuny görä, ýa-da aklawçy. Biz o zatlary wezipe tutup boynumuza almak gerekler. Vatandaşlar şol ugurda okukan adamlar we bilim alan adamlar we işlep aylyk alyp oturarlar we gelecekdir de şol. Oy olur çözsün o meseleleri. Bizim çözmeli zatymyz şu täze Türkmenistanyň düýbüni nähile edip tutsak halka, döwlete, gelecekki nesellere peýdaly boljak. Şonuň üçin şu meseleleň toplumny günne günasy köpçülik bilen yekelikde, ikilikde, dörtlükde, orluklarda alıp çıkıp oturuyor. Sebäp halk gatnaşmasa ve meselen çözgüde ýene de gyşyk bolar ýa ters bolar. 10 adam 100 adam bilen ýüşüp hökümet çalşanyň bilen ýene de şol 100 adamyň döwleti bar ýa 10 adam ýa 1 adamyň ýol başçylygy. Onu ýene de halkyň döwleti bolmady. Şonuň üçin şu döwletli meselelerde, halkly meselede, gelecekli meselede näme teklibiňiz bar bolsa şonu etmeli, nädip ýurdu düzeltmeli. Şo zatlary bizim sizler eşdetimiz gelýär. Belki bizim bilmeýän zatlarymyz bardyr. Belki hem de bilmeýän zatlarymyz kändip ýurdun içinde çykyp gaýdanda näçe çeýil bol. Belki şo içinde bir ýöretör mehanizmi bardyr, işletmek zerur. Belki siz şonu bilýänsiňiz, biz daşyndan görüp bilemiz. Bizim daşyndan görýän zatlarymyz elbetde kän ýöne hemmesi däller. Şoň üçin birek üstün doldurmak o kemçilikden men agry diýip bilýän. Ýöne hiç kimin üstünden kadylyk etmek, prokurorluk etmek, sülçülük etmek haky ýok diýip düşünýär. Döwlet wezipesi bolmasa, haçan ýurda baramyzda goýan şol gulluklar etsek. Ene şonu aýtjak boldum men, awa Sakaraga senden bir zat barmaýdy. Mende bir kän bir zat ýok we ýöne soraglym gerekligini nemesini aşagyny çyzadym belli. O belki de ýanky Türkmenistanyň şu wagtky ýagdaýy halk köpçüligini kanagatlandyrýandyr. O da bolup biler. O bizem onu ýanky ýalňyş bir zat edýän bolmagy mümkin. Düzelmesini islemeýän bolmagy mümkin. O biz Türkmenistanyň düzelmegini islämzok. O şu wagt gowy diýenlerim bolmagy mümkin hal burada.
Onu bir köp zady aydam zok, aýtmaýanymyň sebäbi bar. Düşünilmejek zada aýdanyňda näme? Mutabyçy. O bir daha düşmedik diyersiniz. Yani şoň üçin bir iki taraply neme bolsun, ýa-ni dialog bolsun diýip neme diýerse. Men käbir nemeleri şu gurrunçylygyň içinde ne soraglary beren, o özüňde günde görüp gören soraňyz boldur bolýan ýöne jogabyňyz ýokdur. Onu bilýän. Ýöne bermek bizim borcumuz. Şu soraglary size o sebäbi ýaşap içinde ya gözüňize gurunşya ya da başka datlary deňeşdirme mümkinçiligiňiz ýok ya da bildiğiniz ýeten ok, şondan bolmagy mümkin. Aýdyň elini aldyrdyň bolýan sana söz bereň. Şunu hemen açacaktım, sorulara geçtiren böyle şu an 80 kişi var kanalda. Şu an açacaktım Sapar ağa. Bolýar. Yani biz kaç açsanız, hem cemleseniz. O cemledim, o soruňy da geçiberin, soruň içinde sorar. Var. Hava, yine şu tayda ilkinci sorumuz hava geldi. Näme diýär? Türkmenistanda suw ýok ve yerler şor. Bu ýagdaýa görä Türkmenistanyň geleceği siziň üçin nähil bolar? Indi näme? Bu soragy näme üçin soradyk? Bu gyzykly bolmaly esasen. Indi biz täze Türkmenistan gurmaly ýa-da näme bar-da ýa-da Gurban ulyny aýyrmaly meselesi var. Yani Gurban ulyny aýyrandan soňky iň esasy meselelerden birisi ine suwun ýoklugy, suw bolsa da yerler şor. Bu zatlar pikir edýäsmi? Yani Gurban ulyny aýyrmak bilen Gurban uly aýrylýar, başga hiç zat üýtgän ok. Yerim şoru gidip okyan. Ine başka hiçbir näme aýtmadan o ildeşlerimiz o Türkmenistan'da su yok. Yani pikredim içmäge bu ýyldan başlap içmäne su problemasi var. Onun üstüne yerler hem şor. Yerler hem arasalap bolanok, ýuwup bolanok. Bu ýagdaýa görä Türkmenistanyň geleceği nähil bolar siziň üçin? Ve kemine şu taydan hemen koşup geçelim de Türkmenistan diýende ýa-ni başka bir zat diýip düşünmem. Türkmenistan ve şoň ilatı ya da yine özümüz bizim ýagdaýymyz vatandaşlar hemmemizin ýagdaýymyz 5 ýyldan soň 10 ýyldan soň nähili bolar. Yine suwa ýok, ol belli zat suwun problemi adyr şu taýda. Soňam häzir soňky edilen işleri seredip görün ya da beýleki dünýäde ýa-ni makalalar vardır. Şoň esas şoň üstünde ýazylan haýsy böleklerde, haýsy regionlarda, dünýäniň haýsy regionlarında suw problemasy boljakdygy hakynda. Yerlerim belli ýagdaýy, ona görüp ýörüsde gözümüz bilen onu gerek däl uzağa gitmek. Her kim öz ýaşaýan ýerine seredende de şu yerler, zaýalanan yerler gynansak da indi şu ýagdaýda ýene 5 ýyldan soň, 10 ýyldan soň, 15 ýyldan soň geljegimiz bizim, ilatyň, halkyň, Türkmenistanyň geljegi nähili bolar, nähili ýagdaýda bolar. Ve komentariýa ýazanda hakykata laýyk gelýän komentariýalar ýazmagy isläse, elbetde arzular bolup biler. O arzu başga zat, ýöne bir soraga jogap başga zat. Arzu bilen jogaplasaňyz ýalňyş bolar mı diýip pikir edýän. Yani şu ýagdaýlary gözüňizde tutup näli görýäňiz, öz geljegiňiz, ne çağalarymyz näli ýaşajak şu taýda. Ne şu zatlar hakynda düşünjeňizi, pikiriňizi ýazyp ýazsaňyz komentariýada. Owa derüş ildeşimiz ýazypdyr. Ören açyk soru. Owa biz ýapyk soru soramyz ýok. Egzamin däl o ildeşler onu näme bilen garşdyrmaň. Açyk soralar owa. Yani näme edeli? Problemamız var, yani şonu gürleşeli manysynda. Egzaminden geçmeli däl meselesi soragy däldir bu. O ýerbe kenarda gürleşelýän, ha? Kemine. Hawa. Açyk nemelerimiz. Yine neme gelipdir. Ekrana getirmekçi o soragy. Nemeni. İldeşimizin. Näme diýipdir bu taýda?
O vatandaşlar soradık yani komentaryalara seyretken ölen sessizlik şu an 90 kişi var. Eğer sorağı okan olsanız ekranda yazyandır. Cevabı näme şoň? Ya cevap yok mu ya da pikir etmedik mi şu zatlara vatandaşlar ol bir katı näme zatlar sebebi yine hemmemize müştahide bir 20 yaş 35-45 yaş arası deyip pikir edýän men ondan kişiler gelen ok ya da olar için gyzyklan der bu temaları ýöne näme soraw däldir. Iň bolmanda bir pikiriniz bolmaly vatandaşlar o zatlar hakynda. Ya da şuňa pikir bolup biler. Men işim ýok Türkmenistan bilen ama men daşary ýurtda bir ýerde ýaşajak diýip şol 5 ýyldan soň ýa-da. Ne şoňa planym bar. Olan bir cevap bolup biler ya da näde düzeldip boýlaşyň ömüne geçip bolýarmy? Başka bir zat edip boýlarymy şu zatlar hakynda düşünjelerinizi ýazsaňyz. Aydın ine bir näçe gowy nemeler geldi häzir olaram ekrana getirmekçi derwiş ýyldeşimiz ýazypdyr. Suw tyşetli usullary geçirmeli yani tyşetleýici usullara geçirmeli diýipdir. Başlarsınız. Olan bir neme pikir. Sebäbi şu wagtda çelli hakykatdan hem Türkmenistanda bir zadyň tyşetlanmalylygyny bilen oklardy. Yani gerek gaz bolsun, gerek tok bolsun, gerek hem suw bolsun. Ýöne ýeterlimi tyşetlamak häzir Türkmenistan ýagdaýynda bunuň üçin nemelere seretmeli açıp statistikalara yani su stresi diýilen bir zat var ýyldaşlar belki eşitensinizdir eşitmedikleriniz hem neme su stresi dünyadaki su stresi nemeler nokatlar içine Orta Azya giriyor Afrika'nın käbir ýurtlary giriyor son Amerika'nın käbir Amerika'da gata az ýöne bar şonuň ýaly bir su stresler yani su gytçylygynyň bar yerleri diýip aýdaly. Suw stres diýip aýdýar. Ýa şol nemelerin içine girýär. O ne suw stresiniň derecesi näçe? O şo zatlara da seretmeli. Elbetde ýani tyşetli ulanmak iň birinji her bir watandaşyň ýani bilinçli şo zadyň farkynda bolup etmeli meselelerinden biri. Men häzir ýene bir komentary getirmekçi şu taýa. Näme hakynda ýazsaňyz vatandaşlar yer suw reformasyny geçirmeli diýäňiz elbetde o geçirilmeli ýöne şu reformanyň içinde nämeler edilmeli hakynda ýazsaňyz reforma geçirmeli diýmek ol ýa-ni näme diýiler bir general düşünjede umum düşünje. O yer suwda näme etmeli reforma şuň könem geçirip ýörler 30 ýyldan ermin sanysyny geçirdiler ýöne olar reforma bolup bilme ýa-da bolmady diýin. Ýöne şu diňe yer suwda ähli puwdan reformasyny düýbünden täzelemeli olary. Reforma da diýip biljek mama dälmi bilemok, ýöne düýbünden täzelemeli. Şoň üçin şol reforma edilende göz öňünde nämeler tutulmaly? Elbetde gowy pikirler hem bar içinde kimine ekrana getirip bilseň. Şoň suw arada ýazylypdyr. Suw elbetde suw arada şoň ýanynda ýere hem goşmaňyzy isleýärse sorawda diňe suw soramak maksadymız ýokdu. Ýani yerem şorda, suwun ýokluga bir ýana yerem şor. Indi yerin şoruny açmak üçin suw kän ulanylýar diýip bilýän mene beýleki yerlere göre. Dogry däm Sapar aga? Ýani şor ýeri. Suwun kän bolanyny da açyp bolmaýan şor bolýar. Ýydyna gaýdusuz eýem neme bezwazwratna ýitýän yerler bar da. O da gat kändir. Şu wagtky yer resursunyň ýani sürülýän ýeriň 40-50% düýbünden stroýdan çykandyr. Onu düzedip bolmaýan. Şu taýda nämäni okap beren ekrana gelendir. Watanoğlu ýyldaşymyz ýazýar. Yer suw reformasyny geçirmeli, üstüne ykdysadyetini goýmaly we hökmany suratda yer we suw instituty ýola goýulmaly. Ve suwun problemasyny öwrenip belki yer asty suwlar bardyr. Sebäbi am derýän yere soň indiýär. Yani yere siňýär diýjek bolup durýaly. Şonay yere siňýär. Ýaly.
Ama şoň dowamam bar şol suw näçe asyrlap ýere singen ýerinde tapmak üçin gerek bilim ve ılım köpman östürilmeli. Yani şol suw, yer suw institutlary bolmaly. Institutlar bilen hem galmalylar, gerek bolsa şoňa aýratyn bir ýanky bilimi aýry bir puwdagy alyp edip bolýar ona. Ýöreýte şoň üçin işleýän adamlar taryhyndan başlap. Menim pikirimçe gowur jogap. Şu jogap. Elbette. Ýöne men ne Sovet döwründäki nemedeň Главное управление геологии дип nemesi vardı. Upravlение geologi diye. Şoň içinde GD de var, ne suwda demediyen. Biz şo ministerstvo ya da Buromo diýeli, Türkmenistanyň yerinin aşağındaky hemme zady bilýär. Şo bilgiler bolmaly. Ol upravlение şu wagt bam ýokmy, onu bilýän adam ýok. Ya diňe neft gady ödläp ýörmi. Onun o arada da neme yok. Yani Türkmenistan'da suwun gıttığı var arada, şu tığşitli ulanmalı var arada hiç wagt ilmi bilmi yani bilgi berýän telewizorda, jurnallarda nemede hiç zat görýän näsiňiz, gören näsiňiz soň gotuýarlar. Yani şoň netijesi şu adamlar yerimizin şu ordugyny bilenok. Şu wagt ne Türkmenistanyň nemesine ilk ulak yeri rewiz etmelidir. İkinci mesele yani halkın yani ilat sanawyny geçirmelidir. Halky rewiz etmelidir. Üçüncü yaşaş jaý sursu vardır. Şu wagt yaşap ýören jaýlar vardır adamlar. O köp panelli yani krupna panelli nemelerde beton jaýlarda şolong hemmesi rewiz edilmelidir. O şolong tesisatlary vardır yani gaz, suw, elektrik, o ýyl suw, o atyk suw nemelerinin hemmesi rewiz edilip o yıkılmaly, remont edilmelidir. Şol atlar bu arada Türkmenistanyň telewizionyasynda hiç saat aýdylan ok. O sizin o da atlar wajip mesele de däl bolun ýöne o wajip mesele sizin günnäki durmuşuňyzyň nemesi ýagdaýdyr. Mawa. Sapara ine neme şu azrak şoňa menzeş neme komentary ýazypdyr. Derwiş ildeşimiz. Owa hojalyk infrastrukturasyny östürmeli. Meselem Garawun kanalyny o neme bilen plastik pipe yani plastik turbalar bilen geçirmeli. PE plastik turba geçirmeli. O gara nemeler var soňky wagtlarda köp ulanýar. Bar ol uly abyomly neme turbalary öňürýärler. O bizde şoň ham maddasyň hemme zady bar ýöne bizinkiler ýanky Garawun ortadan köl çekip bilýär da 5-6 milyard berip. Ýöne gerek zady edip bilen okur da. Yine bir tane komentar yani o geçen Türkmen qanaty diýen vatandaşymyz ýazypdyr. Yani suw pullu olmaly diye. Pullu olan ýagdaýynda diye şonu teşkillan ulanırlar diýen manada ýazypdyr. Ol elbette dogry zat pul ýanky eger hatta şu bir tarapdan şu suw ýaly suw aslında puldan nämeden wajip bir zatda. Indi Türkmenistanyň ýagdaýynda göz öňüne getiriň sen daşary ýurda girip çykmalygyna çelni döwlet kontrol edýär. Döwlet diýmen şu wagtda hökümet kontrol edýär. Ýöne suw bilen işi ýok. Ýöne sen şonu pul eden wagtyň o pulun isendik bir zat eger pul bilen satyn alýan bolsa onuň ulanýyşyny kontrol edip bolýandyr. Ne gazam şoň ýaly etmeli, togam şoň ýaly, suwam şoň ýaly bolmaly. Sebebi mut zat hiç kaçan birinciden o mut zat diýmek mut zat ýokdur aslında. Sen onu bugün mut ulanarsyň, ertir 2 hisse edip tölersiň diýmek. Ol mut zada ýok. Demalýan howamyzam şoň ýaly bir zat. Mut ýalydyr, ýöne mut däldir. Naloklaryň içine seredip göreýin. Mut diýip pikir edýän. O aýdyň ýaňy şol neme bardy? Terminologiýasyny hem dogry goýup gideli. O suw pullu diýsen gorkýar halk. O ykdysady nemesine ýanky Vatanoğlu'nun ýazany var.
iktisadiyetine yani şol pulu ulanyan pulun iktisadiyetine hem koymalı diye üstüne deyip yazıptır da. Yani şol iktisadi mekanizmine koymalı olsun. Pullu demek neme dine senden alya senin peydasını görmek manası yoktur o tayda. Nämedir vatandaşlar? Bir zat eğer pullu olsa demek şu tayda medeniyetlidir şu zat. Ulan suğun medeniyetli öyle. Mut olsa medeniyetli değil. Allah. Kepillidir. Mut zat ol tarihe serediklerin mut. Haçan mut olupdur hemme zat. Haçan da şu adamların özleri şu avavlap, meyve toplap, çol dövür. Ondan sonra mutuna zat yok. Olmalı değil. Demek kemini ne Farhat Iklim diye familyadaş. İnim sen familyanı üytgöt. Men familyam men de şolun bular yalak sonra versen o neme halk aç diye halkın karnını doyurmalı diye. Halk açlığının sebebi badır. Halkın açlığının sebebini düşünmese halk kalan demesine aç gitmelidir. On kim karnını doyurmalı? Ne bizim halkta bizim karnımızı bir yeri doyurmalı mı? Ne sen Farhat Iklimov. O biz aç olduk sen bizim karnımızı nerede doyuracak? Bizim halk ehlek soru bu ne şu beyninizi biraz yani performatif dedin. Yani fikir etmeni öğrenin. Halk aç hak edendir açtır. Başka da için aç olan o. Yani bu sürü mü? Yani mal mı? Yani bunu ot verende karnı ot vermeden karnı aç. Böyle olma da. Özünüzde millet deyip görüyorsunuz. Halk deyip görüyorsunuz. Suğunuz var, yeriniz var, yerastı bağlığınız var, üstünde de ağaç otuyorsunuz. O birem şolara çörek vermelmişsin. O ne heylek düşünce? Öyle 21. asırda. Siz ne mi sürü gelip görün demem mi? Onun bu sorun ve halkı kemtileyen yalak oluyor da. O halk ağaç deyip aydılma katı neme aşağılayıcı bir soru. Ya ağaç ol görünüp duruyor ne? Berde şol mesele var arada da yok. Inde Farhat Iklimov sonra onda yankı devamlı yazıptır da o tayda onu emesem yok. Tamam men o tayda ne hemen aytacak, maslahat verecek. Berde soru vardı. Hatta şu yayına çıkman 5-10 minut önce soru ayırmalı olduk sebebi sorunun içinde halk sözü var. Vatandaşlar onu biz halk sözüne düşünemiz yok. Halkın ne emediğini bilemiz yok. Yani yanlış fikir etmen men ine bilyen ine 50 yaşından beri ulanıp gelen şol sözü deyip. Yanlışan bilip bilersin sen şol sözü. Halk ne mi? Şimdi o söze düşünmen, şol söz bilen soru yanlışsa biz şunun için şu soru ayırdık şu soru olan içinde var. Halk geçer de içinde. Şimdi halkın ağaç demek men fikrimçe ağaç değil halk. Dokum değil. Şu tayda neme var? Şu soru hem geçerli. Bir kısa gov sorular var. Cevaplar var. Soru diyen. O korrupsiyaya karşı diye paxtanı ekinini düğünden ayırmalı diye az su sarp edilen ok diye şu paxta az su sarp edilmeye diye aytacak olayan olmalı. Paxta ekine. O paxtanın hem suya da ziyanı var hem o yeri arıkla diye hem şorla diye hem iktisadi bir girdicisi hem yok bu zadın. O deme vardı. Yani sapara has kovuylar o. O deme bu mesele yerin eğiçiliğinden devletin malı deniz diye uğurlamadık doğumuz diye. Şoları yalak nakıl vardır. O devletin ku olsa yani hiç kimkidir. Yerin eğesi olmalıdır. Eğesi bolon son eğesi İslam zat neker. Peydalı da deker. On partek buğday ek ya onek bunek deyip nemetmek gerek geldir. Yerin eğesi özü bilir. Devlete, hükümete yani yurda gerek zatlar bolup bilir. Onu da sen stimul döredersin. Motivasyasını döredersin. Ya teşvikler
Yine de şolar ýaly proýektler döredörsiň. Eker peýda bolsa daýha. Ýöne yeri neme bermelidir? Hususi eýçiligi. Inni hususi eýçiligi bermeli ýerine şu wagt Türkmenistanyň ýagdaýy bardyr. Halklar potrotda işläp göründü. Potrot diýmek nämedigini kemine düşündürüp berdi. Bu bir ýanky gulçuluk nemesi soň ýanynaky stroýda bolýan zatlar şu wagt Türkmenistanda bolupdy da. O feodal döwrü bardy orta asyrlarda Ýewropada. Ýene feodal döwründe näme var? O ýokarda padşah var. O padşahyň aşağında da iki gatlak var. Baronlar diýe, birem dükler diýip aýdylýar. Onun aşağında da potrotçular var. Potrotçu näme? Şu toprak aýrylýar, berilýär şoňa. O toprağın padşahy değişli. Ýöne şu taýy kontrol etmek dükler bilen baronlara değişli bolýar. O potrotçam peasant diýip aýdylýar, ýani şol neme göre, şo wagtky. Bu adamlar ekininiň %30'unu şonuň ýaly bir ulum bir ölçüwerini göne padşaha uradýar. Ýöne şo wagtlaram has köp eken, häzir %30'am galan okan Türkmenistanda. Orta asyrlardan hem beter de ýagdaýy. Pikir edin, padşah size toprak berýär, sizem potrotçu, orta asyryň Ýewropasyny gürrüň edýäs. We o taýda da ekilen ekiniň o ulu bir bölegini padşaha uradýar. Saňadan diňe ýyldan ýyla ýaşap biler ýalyk neme galýar. Muktar galýar şo taýda. Potrota yer berýär diýilýär da ol ýenedem seninki däl, o arendanyň adyny potrot diýip ütkedipdirler. Ütkeşik bir ýeri ýok. Öz ütkemendir o sistemanyň. Şu taýdan ýene bir Aycan Kakabayewa diýär. O Täjikistandan suw tartmaly diýär. O neme ýeri bu pikir biz öz aramızda da yani geçýärdik wagt. İldeşlerimizden o şo zatlar barada pikir edip bilýärim, beýendirýär. Yani Täjikistandan suw tartmaly. Täjikistan Orta Azia diýip hasaplanýan ýerde, Orta Aziýanyň iň suwa baý döwleti. Ve başka bir baýlygam ýok taýynyň. Hem ekinçilik nemesinden hem gowdal dağlyk bolan üçin. O Täjikistan hem strategik taýdan hereket etse, Orta ýani çöllük bolan Orta Azia döwletleri bilen gowy işleşip biler bu arada. Hem arasy suw çykýar o taýdan. Amder ýa-da Täjikistandan gelýändir. Amder ýa-da gelýär. Ýollar alıp bilýärler. Täjikistanam taňa mut suw berjek bolup duran Täjikistan ýok bu kanýan. Hawa. Şonuň ýaly o Kemine yarım saatı geçtik. Häzir 4 soragy bar diýdik. 4-2 saat tutar. Şoň üçin indi beýlek soraga geçsek ýoş-ýoş gysgaça saparaga 1 minut wagtyňyz bar. Sizem bir öz jogabyňyzy berseňiz. O yer su reformasy düýpüldir. O arada aýryty demedel ben 1 minutun içinde onu aýdyp bilmem. Ýöne sora çykýar, yer näde paýlamaly halka? Ya näde bermeli? O 2,5 hektardan vermelimi? Ya 100 hektardan, 30 hektardan, 50 hektardan vermelimi? Ya da hem bekşe deň bolar ýalyk 2,5 hektardan berip barymda bile gedaý bolmaly. Şolar ýalyk tory olur barda. Onda geljek üçin. Onda bir soňky soraga geçýäs. Halmıradağ'dan soramadım. Yine. Halmıradağ o aýtmady. Halmıradağ berdim. Geçmesek wagtymyz o. Halmıradağ bu taýda taparagan öňüne düşüp aýdara menne teklip ýa mysaly ýok da ol ömrüni şol okajylyga baglanady. Ondan bilýän adam ýok, o ýerden problemany içinden görüp bilýär. Bizimki ona taşından maslahat ya şol ýa sen kemene başlaýdy geçişin ýaly gowun ýurtmak ýa ardu etmek bolup durdy esasan ýöne şu meselelerini düýpli çözmek, suw meselesini hem yer meselesini.
olur şahsi eýetçiligi geçmeli. O barada atla başa gurrun bolmagy hakkı yok. Potrot diýdi, beýlekli döwletiň emlägi zatlar bolmalylar. Bizim yaşap oturan Şübetse devletimizde 98 götürüm yer halkınki şahsi eýetçilikdi. Şoň iki götürüm bolup else devletin eline olamça harbulan ya beýlekilen eline ýörüýdi, yerle bolmady. Galan da şahsi eýetçilikdi. Yerem, toprogam, hemmesi tokoyum. Şoň üçin bizim näçe şahşoňa geçip bilsek, ine ýere ýerleri ýanky mülkdarlar dörer, olar döränden soň herse bir hojalygyň eýesi, ine olan elinde teknika, olan elinde işler, ondan olar öz hakykyny goramazmy? Elbetde gorar. Ne şonluk bilen biz hukuk devletine de baryp getir. Ben şonu aýtjak bolsam, tamam. O vatandaşlar soňra nämäni görmedim ben. Mysal üçin ýeriň şorlugy barada şu günkü dünýäde ýanky topraksuz daýhançylyk diýilem, topraksuz agriculture. Owa hojaluk. Topraksuz owa hojaluk diýen ýaly bir tehnologiýalar bar. Ine olary getirip bilseňiz Türkmenistana. Soňra ýene bir zat aýdaýyn, men berdiň esasy problemany görýän ýerim näme üçin 30 ýyldan bäri ine şu zadyň altyapysy ýok. Bu zatlara näme üçin 30 ýyldan eger suwmy utulananymyzyň, ýerimi utulananymyzyň peýdasy da ine şu zat. Eger ýer, suw hemme zat pulna bolan bolsa şu gün bizim bir ýanky sigortamyz bolardy. 30 ýylyň içinde cemlenerdi belli bir derejede pul. Ondan soň Täjikistandan turba çekjek, başga ýerden turba çekjek, çekip bilýän egen. Ýani muhtazadyň peýdasyndan peýdasyndan ziyany has köp bolýandyr. 10 esde, 20 esde, 100 esde köp bolýandyr ziyany. Ine o sebäbi dowamlılık ýok da, dowamlılık ýok, izgi süre nokta. Soň ýene bir sany kommentariýa bar. Barabe vatandaşymız ýazypdyr. Fidel Castro ýaly adamlar gerek Türkmenistana. Ol ýalňyş pikir, ýalňyş düşünje. Türkmenistana sen gerek. Ol Fidel Castro'nu bilemek kimden öwrendim? Ýöne giňişleýini öwrenip görüş ol adamy. Bir YouTube'da öwrenen olsa o yeterli däldir. Onu her kim herkel düşündirýär. O iş etdi diýerler, ýöne eden işini bilemek. Mene bir Niýazypdan ýetişik adam göremek da şunu. Nemedir aramızda Lenin formatında adam gatıken, o Niýazow geçtim Lenin'e benzeşe adamlar gatıken, onu biz aýdym bilen neme diýäsde. Şoň üçin şu Türkmenistany düzeltmek üçin aslında Türkmenistany düzeltmek üçin diňe şu taýynyň ilaty gerekdir. Başga hiç kim. Pikir etmäň men edip bilmerin o ýaly zat ýalňyş bir zat. Hawa ikinci soruğa geçelim. Hawa ikinci soruğa geçtik. Şu taýda Türkmenistanyň şu günkü şertinde we baýap bolurmy ýani? Tuqaty neme soru, düýklü soru. Türkmenistanda baýa adam barmy diýilen sorasam bolur belki. Ama yine 30 yıl bir sistemanın içinde ya da bir sistemada yaşadık da bu sonra o vatandaşlar dine berde kalmasın yine daş teoremizden sonra Türkmenistan'da karındaşlarımız hemmeden sonra şu sonra olur. Atı kızıklı sonra o da yine 30 yıllık bir sistem var Türkmenistan'da. Onu bizim görýänimiz näme Niýaz? Görýäs ministrler, görýäs ya da şoň ýegerlerini görýäs. Bizim görýän zatymız bu. Ýöne on görünmeýän arkada ýanky mehanizm var. O aşağıda mehanizm bir sistem var da. Esrin o ikkiden mirası diýeň. Ine şoň ýaly bir sistem var. 30 ýyldan beri dowam edýär. Indi şol sistemada baýan adam barmy? Men baýlyk diýemde o pullu däl. Baýan adam barmy? Ine Avrupa'da ya da Amerika taraflarda 200 yıllık, 300 yıllık maşgalalar var. 200 yıllık, 300, 400 yıllık işler var. Yani business. Yine son ýaly baýlyklar. Türkmenistan'da böyle 30 yılın içinde iň bolmanda bir 10 yıllık bir baýlyk var mı? Yani 10 yıldan beri tanalýan bir marka olan bir maşgala ya bir iş ya bir hojalyk var mı şoň ýaly? Veya näme üçin ýok? Ine bu soru onu hemmeden sonra, öňüzden çykandan sonra, ministrden sonra, Niýazowdan sonra, ine Niýazow baý bolmaly da. Ýok, ölüp gitdi, öldürdiler. Hawa ildeşler ýani sonra değişli komentariýalary okuýas. Sebäbi emme komentariýany okujak bolsak hem sorawdan daşlaşýas hem wagt nemesi var.
Derviş ildeşimiz yazıptır. O 97%'ine haram yol bilen diye bayap bolýar diye. Oğlum derviş vatandaşımız nireçe bayap bolýar. 97% bolýar bayadı. Yine kim şu müllüküf mü? Ne şey işledi. Oğlum bay adam da yine. Bay bolon ne? Pulu bolon. Hava inşoňa gelmekçi de ýa-ni o bay diýende pikir edýärler pul owurlamak nemesi var da şu wagt. Yani hakyky neme iş edip kazanjak bolsaň o göze batýar, görünýär, soň bolan ok. Owurluk nemesi var. Pul owurlayan känür görünen ok. Şonuň ýaly bir neme baýlyk nemesi var. Soňa baýlyk diýilende bir wezipe işgärleri işi diýilýär. Şoňa bir bağlanışdırýarlar. Şu misal var. Yani şolara esasy bu taýda biz deýmekçi de. Bağışlarsınız. O sonra neme edipdir? Üýtgäpdir. Hawa yine. Şunun ýaly neme? Başka Ayamağı minister bolonlardan soran diye. Onlar bay değildir, pulludur. Şu pullu adam bilen bay adamın arasında lokan tapawut vardır şoňa. Düşünjek bolun. Bay diýmek ne ilimdaki atyňa çoğuluňa miras goýup gidip bilýän bolsaň bay bolarsyň. Türkmenistan'da bolýar, o da nefede ýaşaýar. Men şu taýda vatandaşlar näme umumy bir yazılan komentaryalarda näme çıkaraýyn da Türkmenistan'da bay yok diýen düşünje var. Emme nämesinde sebäbi bir aýtja bayap bolýar, ýöne soň odan depä çykkan ine haram ýol bilen bayap bolýar derviş vatandaşymyz ýazypdyr. Ýagny diýmek, bu diýmek näme diýmek? Aslında baýlyk ýok diýmek. O näme üçin ýok? Indi esas soruga geleli. Näme üçin ýok? Vatandaşlar Türkmenistan'da gurulan sistema, bu sorugy bermemizin hem sebäbi şol. Ine sistema, o taýda prezidentde güne, beýlekide güne diýerler, oň ýaly zat ýok. Şo taýda gurulan aşagdaky duran döwletiň mehanizmi. Şoňa kodlanan diýin men. Şol zada kodlanan bay bolmaly däl. Hem adam gul bolup ýaşamaly. Ine wezipede ministerler bay diýäňiz, minister aslında guldur. Gullukçudur, gulluk edýändir. Prezident guldur, gulluk edýändir. Parlament gulluk edýär. İlata gulluk edýär. İlat diňe bayap bilýändir. Ine hakyky baýlyk hem şoldur. Bu tersine olma mümkin däl. Haýsy döwlet seretsen Ýewropada saparagy halmyrada size soraýyn. Şo taýdaky ýanky ministerler, beýlekler baýmy ýa iş adamlary baýmy? Ýanky ilatyň arasynda. Görkezdik bir ýanky Şwediýaň borsasyny ýa birjasyny milyardlap firmalar var. Bahalar milyard trilyona ýetip barýanlar var da. Şolaryň beýleri var hem nejetine. Müňden owrak şolaryň şirket bar da. Şu halkyň pullary bagay adamlar şolong hiç birem ministerim däl beýlekem däl. O minister bolup demedi bolunok insider diýip nemeleri var, ýörüýti kanunlar vardy. Banklarda da ne ýanky hata açanda siyasi wezipeň barmy diýip sorulýandy, sonra geçýänler. Ya da siyasi wezipede işledimmi? O vatan oğlu ýazy esasy baýlyk diýip bu ýurdun halky, ýagny bir adam ýetişdirmek üçin döwlet 18 ýyl pikir edip bilýän insany ýetişdirmek üçin ähli serişdeler bilen üpçün edýär. Bizde bolsa pulu ýa-da maddi baýlyklary baýlyk diýip hasap edýärler diýe. Hakykatdan hem neme var? Yani daşary ýurtlarda neme diýärdi? Adamyň ömür boyu kazanıp soğup bilecek pulunu hesaplayalar.
O adamın sany köpelmese şol adamın nemesi köpelse yurt döwlet baý bolýar. Yani meselem Amerikanyň girdejisi bilen o Hytaýyň girdejisi deňäp görüň. Aýdaly o ikisem deň diýeli. Mysal üçin ýakynrak da ikinji ýani dünýäde birinji Amerika, ikinji Hytaý durýar. Ýöne şonu adam sanyna bölseňiz, o Hytaýynky adam başyna gataz pul düşýär Amerika'ya göre. Yani adam başına düşen neme az olsa o ýem bolanok. Yani bir adam bir ömründe o bütün kazanan pulunu toplap şonuň o ýurdun adamlarynyň sanyna köpelseňiz şonuň ýaly ýönekäy bir nemeden hasaplap bilirsiňiz. Adam baýlyk diýilýär, düşünüksiz gelýän bolup biler. Ýöne şu ýanky näme geçecekde o pul baýlyk däl, ýöne düşünje pikir şu önümçiligi orta goýup o döwlet sistemasyny gurup bilýän kelle baýlykdyr ýani aslında. Sa pulu bir gezek soýan soň pulu öndürýän bir neme çeşme bolmasa ýem gidýär da owurlanan adam pikir edin, o pulu owurlady diýeli. Ine owurladylar da 30 ýyldan bäri Türkmenistanda şu wagt pul galmady. Indi hiç kimem baý däl. Şu wagt o baý adam ýok. Ve şonuň ýaly bu meseleler. Yani pulun dowamlygy gerek. Yani o pul baýlygyň bir nemesidir, misalydyr. Şu ýurtda baýlygyň barlygynyň, hereketiň barlygynyň işaretidir. Yani şu wagt Türkmenistanda pulum ýok da işleýärler $50 ýetmeýär alýan aýlyklary onam çekibem bilen oklar. Yani $50 ayma ay bilmedim näçe adam işleýändir. 200.000 300.000 adam işleýändir toplasaň Türkmenistanda aýlykça. Kän adamam ýok. Şolaryňa maýlygyny berip bilen ok. Yine näme korrupsiýa garşy diýen watandaşymyz ýazypdyr, bugünkü wagtda baýamak bize gadagançylyk edilen dedi. Elbetde yine şol zady görüp bilýän bolsaň, ýani şol altynda ýatan ýanky nämeni görüp bilýän bolsaň o gaty dogry ýolda diýmeksen. Elbetde gadagançylyk edilen baýamak diňe pul däldir. Pul bir aracı bolup bilýändir. Issendik bir ýerde aracıdyr. Ýöne baýlyk däldir. Başka komentariýa barmy? Kän komentariýalar kän ýöne. Bu hemmetni Ama vatandaşlar baştan hemmesini okap yetişik bilemiz ok. Halka dağa tapar ağa diye halkımız düşüncesini güýçlendirjek bolsaňyz gep bilen düşündürüp bilmerseňiz partidanlyk eden adamlar hakda gurrun verin, atlaryny aýdyň, tanadyň, dünýede näile adamlar var. Ýa-da Warabey diye, Warabey inim mi, o ağam mi, ýa-da jigim mi, sen şu işler bilen meşgul bolýar, bilýän bolsaň, o ýanky gahrmanlary nemedi. Yok, neme var sapara. Halmra da öyle sapara ettir. Bolsaň. Olam var, ýöne ýene bir zat var sapara, partizanlyk diýilen zadyň nämeligini bilýär ka, ine internetiň ýok wagty, o ýollaryň kesik wagty, ýani sen meselem açaçan geçip bilmeýän diýeli garşy tarapy. Yine şonda edilýärdi o partizanlyk işi. Hazır internet var, açık girip dururs. Ve geçen yıl, yani 1,5 ýyldan bäri 2 milyon Türkmen o şul videolar görüpdir sany. Ve 11 milyon neme var? Görülme var videolarda. 11 milyon görülme var. 2 milyon adam 11 milyon gezek görüpdir. Partizanlyk näme gerek indi şu taýda özüňize bir soran. O partizanlygy maglumaty berip bilmeýäňiz, o gizlilik bilen maglumat bermek diýil. Ya biz açaçan berip dursa, onuň bizim gorkan ýerimiz hem ýok, o çekinýän ýerimiz hem ýok. Maglumat hem gönü berip dursa, içeridekilerle hem habarlaşyp dursa. O ýatlanan sözler var, ine ýatlanan, ýöne manysyna düşünilmeýän sözler var. Kodlanan, ýatlanan däl. Ýa hadir dediler beýne. Neme var? Paintball var da. Yadıma düştü. O paintball'a gidip o bir yaratan ýalak duýga, ýa bolmak ýaly bir zat mı kan bolam? Partizanlyk etmek.
Yok, onu hemen öňe aýdyp geçdik videolarda. Vatandaşlar, şu günkü edýän işiniz hemişe döwre laýyk bolmaly, wagta laýyk bolmaly sen. Öňkü revolýusiýalar bilen täze ediljek revolýusiýalar hiç kim meňzeşlik nämesi galmaz. Maksatlary birdir, ýöne edilýän işler dürlü-dürlüdür. Hemme zady ütkeýe öň listovka paýlamak ýaly bir näme bardy. Edilýäti-de halkyň aňyna täsir etmek üçin ýa-da halka bir zatlar açyp görkezmek üçin listovka paýlanýaty. Indi şo adam işe yaran olsa, haysam olsa bir yerde işe yaratdır diyelim. Şimdi bizim şu gün alıp listovka paylasak işe yarar mı? Yani neme gerek? Listovkan yerine şu an internet diyen bir zat var. Her kimin elinde telefon var. Telefondan görüp bilýär, bunu aydıp düşündürüp bilýän. Indi şol dövrdäki adamlaryň elinde şu gün seri işler bolan ýagdaýynda olaryň listovka paylamazdy. Yani şu zatları wagta göre üýtgeýändir diýjek bolan her bir edilýän iş. Şoň üçin tarihda kızady elbetde öwrenmeli, ýöne onu gaýtalamak diýmek men pikirimçe ýalňyş da, tarihde edilen zady gaýtalamak diýmek. Ýene bir näme var, iş adamy bolmak üçin nähili adam bolmaly diýe. İş adamlaryny men näle aýdaýyn, bir iş adamy ýa-da girişimci diýilýär. Şoň ýaly adamlar olaňa birinciden maksady pul däldir. Ne, iş adamı olacak olsanız maksadınız pul olmalı değildir. Maksat başka bir zat oluyor. Pul yine seri işleriniz olup biler, yöne maksadınız olmalı değildir. Eğer pul maksadınız olsa iş adamı olup bilmeyeniz o iş adamı değildir. İş adamlarının esası edýän işine maýdan ýa-da formulasına aýdan iş adamyna öňünde aýdaly 5 milyon, 100 milyon ýa-da 1 milyard adam var. Adamların bir zatlar isleýär. Näme isleýär? Telefonunu zaryat etmek isleýär. Onun için zaryatnik tapypdyrlar da. Ýöne sen şonu ine zaryatniksiz başka hile. Şoň telefonu zaryat edip bilýän bir zat döretmek ýa-da bir teknologiýa döretmek we şoň problemasyny çözmek diýmekdir. Ine iş adamı. İş adamı beýlekleň problemasyny çözer, şoň üçin hem pul alar garşylandy. Ine şolam iş adamı. Oh. O bir neme varken alı diýen ýyldaşymyzdan o bugünü däl de geleceği ýaşaýan adamlar baýdyr diýe. O medeniýetli bolmagyň iň esasy nemesi şerti ertirini pikir etmek medeniýetlikdir. Şoň dowamında da yazıptır da ýalňyş okamaýan olsam, şu kommentariýany okaýan olsam, şonuň üçin şu günkü hökümetde baýap bolmaz diýe. Şu günkü hökümet şu güni ýaşaýar diýe. No. Türkmenistan şunkü şeýetlerde biznes gurnap bolurmy diýe Türkmenistanda diýdi. Bolmaz. Gurnanlar düşen gününü ne öýdüň görýänsiňiz. Raýat öz adyna 2-3 jaý gaçyrdym men. Raýat öz adyna 2-3 jaý alyp bilen wagty baý bolýandyr. O jaý diýilen o da baýlyk däldir. Maly wadyr. Türkmenistan'da şu zatlar hazır neme däl de ruhsat. Ama vatandaşlar bu yerden bu sorowdan şu zady boynumuza alsak, yani biz garip bir halk ya da garip bir millet diýip boynumuza alsak doğru olur mu ya ýalňyş olur mu? Mesela kommentariýalaryna görýäs, özüňiz ýazýaňyz. Berde ýene näme diýmän, ýene Türkmenistan garip diýip aýtdyňyz diýmän, özüňiz ýazýaňyz, ýene baýlyk barada gurrun etýäs. Hiç kimem şoma polojitylny bir zat ýazmady. Baýap bolany ministr bolmaly, olam owadan depe gitýär diýip kommentariýalar boldy. Baýamak ýene ertirini düşünmekdir ýöne. Şu gün hökümetine şu gün düşünen için otayda mümkün değil. Ona şert yok bayamak için diýäňiz. Diýmek, näme bolýar? Netije näme? Jogap, men pikirimçe ýani men görýän zadym kommentariýalardan vatandaşlar. Biz garip ýaşaýas diýmek. Hemmemizden. Ne şoň ýalyrak gynansak da jogaby var kommentariýanyň. Men sesimi estilýärmi? Mawa.
İstile. Bir hil ekranla sen Skype'dan çıktın diyen ýaly soraw geldi. Men şol üçin seyredip otyrym. Yerden çıktım kamen. Menem bir söz aýdaýyn şol baýlyk barady ýa-ni para şwet durmuşynaky baý adamlar barada aýdyp berdi. Men şol şu döwletlerdäki adamlaryň durmuşyny, ýaşaýyşyny başyndan içinden silap gören adam bolamsa, menden şol galyryň täsiri bar da. Bolam ilkinji nowatda özüni şol maddi material baýlyk däl, şol özüni şahsy saglyk baýlygyny baýlyk diýip hesap edýärler. Janlar sag bolsa, keýpler köp bolsa, organizm işläp dursa, uzak ýaşasa, wagtyndan öň ýer garramasa, dünýeden ötmese, ene şol ol üçin ulakan baýlyk. Soňra ýene mele ruhy baýlyk bar. Munyň üstesine ýa-ni ilim bilim baýlygy bar. Ilimi bilimi ýetik adam elmeden bolmady material baýlyk toplaja görünüp duran batdy. Demek şu döwletden adamlar çağırykdan taýýarlanyp başlaýa, meselem özüne ugur ýol okuw saýlap alýarlar, şol okuw dowam edip oturup, ene soň taýýar hünärmen bolup işe başlaýar. Ve şu ýyl tejribesi bolandan soňra hökümetden alan hemme karz puluna ýaly özüne islenlik ýa-ni 2 saat 3 saat gerek bolsa villalarym satyn alýar islenlik döwletde. Maşgara da gurýarlar, gulýalym ýaşap görüp. Biten bular ruhy baýlyk. Ýene de bir midemiz baýlygy söz adatlygy. Şonu şu döwletler, şu milletler, men şu Ýewropa döwletleri hiç ýerde hiç açan elden beren aklar. Ol premier ministri bolsun, prezidenti bolsun, padşahsy bolsun, öz hakykyny duran ýerine hem talap edýär, hem öz mertebesini gowrak bilýär. Şu hemme baýlykla birleşen ýere adamy ondan islenlik ýerde, islenlik goýuja, gara goýuja garşy durmagy mümkinçilik berýär. Şol adamyň gönülligi bolupdy. Ben şey diýip düşünýär we şey diýip kabul edýär. Şoň üçin şu döwletlerdäki düzgün tertip, isleýän demokratiýa diýip atlandyr, başga düzgün diýip atlandyr. Ýöne şol hereket edip durdy. Şona çykdy. Esasy baýlyk şu ýerde ýaty. Ol bir wagon pulun bolup peýdasy näme kelläňde hiç düýjan kiçide akyl bolmasa, ýa hana niýaz öldü gitdi näme ogluny nesip etdim ogurlap alan ýa aktyklaryna ýetendir ýöne ogurlan puluna özünden ogurlap gitdiler. Ol baýlykmy? Halkyň gözünden düşdi. Ýedine beresine gargyşal. Olar ýa baýlyk kime gerek? Ne sor? Şu taýda 2 sany neme bar, şonam ekrana goýandan soň beýlek soraw geçeriz. Türkmen Ganat diýen bir ýerleşmemiz ýa iş adamlaryny goýar ýaly instrument ýok. Soň nädip iş adamy ýa baý adam döresin diýe. Olan bir vatandaşlar şol iş adamları ýa-ni baýlygy goýan esasy näme? Ine mülkiýet. Şol düşünjem ýok bizde. Bir işi var bir adamın, ol adama bir cinayet edilmişin, yine täze Türkmenistan'daki, yani göz önünde tutulayan ne şol meselede vatandaşlar, yine işleri biz näme diýäs? Öňki iş eden adamın işlerini dikeltmeli. Ol näme durýan olsa da dikeltmeli. Ökmany sorat edilmeli. Ol sen ertirki günüň garantisidir. Tamam iş adamını aydalı bir firması, yani fabrika var, fabrikte gelýär, şu günkü näme etdi, şu mafya topar. Ola adama yankı bir narkotik yene diye onu türmeye başsa işini elinden alıyorlar. Indi mülkiyetin bolan yerinde bolya bardı geldi yine şon yalı Türkmenistan içinde bir güç dörep yankı adamı geliyor yok etti adamı iyisini yok etti. Yani şon mülkünü elinden alıp bilmeye işine, fabrikini ya da yerini toprağını elinden alıp bilmeye. Ne için? O kanun esasında, konstitusyon esasında on in yakın garındaşına geçiyor. Eger ona bir zat etse, in yakın garındaşına geçen için, on in yakın garındaşına geçecek. Beydip yok etmek, etcek olsan tutuş giden 1000-5000 adamı yok etmeli olarlar. Bir saniye işi almak için. Çoğu işe girişer mi? Haysam olsa bir erbet niyetli adam olsa da girişmez. Çünkü ansad uzatlar etmek. Hiç yeni mekanizm yok olalı için. Mülkiyet düşünce yok olan için ne şu zatlar var. Ne bu mümkün zat. Şonu hatta göz önünde de tutulmandır hiçbir yerde. Men o da bir hayran alyan şu zatıdır. Ne için göz önünde tutulmandır.
Ine şoň ýaly nämeler bilen gorap bolýar. Ne şo goralan ýagdaýynda eýem soň baýlyk dörep başlaýandyr. Baýlyk diýilende 5 ýylda, 10 ýylda döremeýär-de, baýlygyň belli bir wagt gerek, wagt talap edýän zat baýlyk döretmek üçin. O 2 günde bayan adama baý diýmek ýalňyş düşünje. Pully adam bolup bilýär 2 günde, 3 günde, bir günde de bolup bilýär, loteriýa otan bolsaň näme, bir günde baý diýip bilýärmi, şoňa ýok. O indi aydın edil şoňa geleli. Watan ol ýazypdyr. Jahil adam hiç haçanam o baý bolup bilmese, pikir baý däl, pikir garyp bolan soň diýär. O loteriýa utsada baý bolup bilmeýär-de, beýnansak da. Jahil yani neme diýär, ýoldan çykýar. Mesela statistikalar bilen neme suud edilendir. Loteriýa utan adamlaryň köp bölegi yok bolup gidýär. Yani şol pulu gutarýança ömrü sürýär. Ondan soň olara ýa başgaça adam bolýar. Ve şunun ýaly bundan soň beýleki soraga geçelim biz ýuwaş-ýuwaşdan. Maňa bir onu demek emine bir maňa ýa-da ugratyp bir halmrada soraga jogap beriň zat. Näme soragy hançerat bar maňa şu. Kim ýazýar onu? İldeşler yani ben bu taydan okap durun nemäniň daşynda gatykän soragy bar. Ine şu tayda bizim soragymız var. Şunun daşyna çykmaly sebäbi wagtymyz çäkli. Yani her türlü sorag var. Hemmesini okuyacak bolsak soňra ine neme bar diýen partizanlyk meselesinde bir ildeşimiz var. O göwnü alypdyr. Yani biz dogry aýdars, o hiç nemetme, gaty görme. O eger gaty görýän bolsaňam ýalňyş ýolda bolarsyň. Yani partizanlyk etmek diýmek, o näme diýmek ine? Partizanlyk edilýän döwürmi? 2-nji dünýä uruşundan biz? O gitlermi var garşymyzda? İnternet var, açık yani şu an bu zatlardan haberdar olmayan adam kalmadı. Yani aydıp duruz nemene, statistikany aydıp berdik. O duygular bilen hareket edilýän däldir. On soňra bu taýda gülen adam ýok. O güljek bolsaňyz o neňiz bolanok diýär. O dogry zat aýtmak, gülmek bolsa o gynandyrjy. Bizim üçin däl biz taýda näme aýdýanymyzy, näme goýýanymyzy bilýäs. Biz bir zatlary işläp taýarlaýas, şo işläp taýarlan zatymyza siz taýarmy? Bu birinji mesele. İkinciden hem o hiç il değişleri yok yine bu şu soraglara. O yazılan zatym. Sapara o nemäniň daşyndaky soragları okamak, men sizden etjek haýyşym. Bolýar. Bu taýda biz häzir neme bolup durus? O gatekeeper bolup durus sapara beýnansak da. Bolýar. Görülüp dur. Hemme sorag üns berjek bolsaň köp ýarymdan köpüsi temanyň daşynda. O galan ýarymyň ýarymy bir yüzeysel bir neme. Biz bu taýda pikirlendirjek bolýas. O sizin nemäňiz üçin size ayıp bolmasyn, neme bolmasyn diýip neme däl. Hemme soragyňyzy okamak niýetimiz ýok, gynansak da wagt ýok ýani. Şonuň ýaly indi geleli iň gyzyk soraga. Warabe temanyň daşyndaky ýazan kommentariýalaryňyzy okap ildeşlerimizin hem kellesini meşgul etmem neme bilen. Gep partizanlykda däl diýär. O näme başlady gep onda? Ýazyp başlan gepim şonda. O ýollar näme üçin ýapyk? Ya ildeşlerimiz. O ýollar näme üçin ýapyk? Bu sebäbi köp birleşdik bunu ýatlamakda peýda bar. Türkmenistan hökümetine göre virüs için yapık diýerler. Ulaşýanyz mı şoň bilen? Ya başka sebep barmy? Vatandaşlar ýollaryň yapyk bolmanyň sebebi. Näme üçin yapyk? Sebebi ýollary yapmak diýmek ol ene beýleki döwletlerde işleýänsiňiz ýa-ni sanksiýa meseleleri bardyr. Ýollary yapmak diýmek hem şoň iň erwet nämesi de tutuşsan granitsaň ýapýan. Hiçbir adam giren ok çıkan ok beýleklere de problema döretýän, iş üçin girip çykýanlara problema ol diýmek näme diýmek? Sen öz-özüňe mi sanksiýa näme etýän? Ine näme diýerler Türkmenistana diýen daşary ýurtlara, daşarky dünýä guramalaryna aýtmaly diýär, şoňa sanksiýa etmeli diýär. Mundan ziyat näme sanksiýa etmeli ona? Näde etmeli? O özleri etýär o zady, o etmek gerek däl. Yo daşary ýurtlaryň sanksiýa ederýär hiç zady ýok. Şu wagtda Türkmenistana
Neme vardı yine Belarus meselesi var. Yollarını yaptılar. Swift dollar meselesi var. O bu şoňa menzeş ykdysat taraplardan çäklendirmeler getirdi. Türkmenistan'da hemme saat çäkliş var. Bunun aňyrsynda sanksiýa nähil bolmaly. Yani o adam öňünden aýdyp goýaýaly. O ne onun ýaly illeşler o belli başlı adamlar ýazýa dowamly. Soň olaryň kommentariýalaryny dowamly getirenden soň beýlekler aýdýar, "Näme bizim gowy dälmi?" diýip. Yani hemmäniň düşünjesi deň bolman bilýär. Bu taýda biz esasy meseleleri doğru bir şekilde öňe çykarmak. Ya Vatan oğlu ýazypdyr, o halk oýandy, indi şonuň üçin indi bilýär diýär diktator. Yani diktator halktan gorkýar diýip aýtjak bolan bolmaly. Soň ýene bir kommentariýa bar, şoňa başga hilirek. I'm go vatandaşım ýazypdyr, Türkmenistan boşar, ýollar açylsa diýe, ýani içindäki halkam daşyna çykyp gider, adam galmaz diýip. Ondan olan bar. Olan bir nämes var. Birinji halktan gorkan, menem ýazyk giden de şu wagtda. Ya o çura duran adyny ýazdyran daşyna çykjak diýip 50 miňden geçýär diýdi şu wagt. 60 miň goloýlak gelýär. Ondan hem kändir. O içine ýetgen bu 10 miňdir, 5 miňdir, şeýleräkdir. Aştalar şeýle bolýar. O da entek adyny ýazdyrman çykjak bolup öýrenirim kän. Kän, Gatkan olurum. Ya Gatkan adam bar on soňam o 50 miň diýip ýazdyrylan adamlaryň hemmesiniň sebäbi bar. Kesel ýene bir zat. O ýene nemeler bar da. O Ömer diýen ildeşimiz ýazypdyr, o bizden gorkanlyklar üçin yapdylar diýe. Nämen aýdyn vatandaşlar, şu taýda ýollaryň ýapyk bolmagynyň türkmany suratda sebäbi bardyr. Bir iş, bir zat bolýan bolsa, hemişe sebäp bardyr. Yani şu sebäpleri gözlemeli ýa-da görüp bilmeli. Men oňam aýtdym, ýollaryň ýapyk duranlygyna 60-65% adam düşünen wagty ýollar açylýar, mejbur bolýar olar açmana. Ýöne düşünen wagty şoň näme üçin ýapyp durana. Ýöne düşünmesem ýolların ýapyklygy Türkmenistanda şu wagtda hökümet üçin peýdalydyr. Ona amaýdaýyn men. Peýdasdan. Ya korrupsiýa garşy illeşimiz ýazýar. Olam bir neme? Pandemiýa üçin aýrylan büdjet ýok diýe, göreşip biljek okyby puly ýok. Menim pikirim diýe. Korrupsiýa garşy o sebäp virus bu kadar basit diýe. Ýöne Türkmenistanda bir zat bar vatandaşlar. Virus solan adam ölýänini belli, statistika boýunça 2% ýesen al, dogrymy? Indi Türkmenistan'da 100% adam kesellep 2% ölen ýagdaýynda da şol hökümetiň piňine de däl o. Olara bildirýän ýeri ýok. Bolýa şo halkyny goraýan ýaly bolýar. Sen aýdyşyň häzir virusa büdjet aýrylmandyr ýa-da strategiýasy ýok diýeli şoň ýaly bir waka ýüze çykanda şoňa garşylyk berip biljek döwlet strategiýasy ýok bolsa, nämetge şonu kabul etmemek ýa-da ýanky problemany görmezden gelmekden de şoň ýalyrak näme bolýar? Kabul etmemezlik ýaly. Yani iş tecrübesinde barmy? Bar. Oň ýaly bolup bilýärmi? Bolup bilýär. Ýöne. Kaçan bolup bilýär? Kaçanda halkyň aladasyny edýän hökümet bolan ýagdaýynda şol sen aýdanyň göni dogry diýip bilersiz. Ýöne. Olar halkyň aladasyny edýän, ama bir ýerde gördüňizmi halkyň aladasy üçin bir zat edenni? Yo, olar aslında göreşýän bolanok eşitişime göre 1,5 milyon doza neme alıpdırlar. Vaksini alıpdırlar diye. Näme Türkmenistan'da 1,5 milyon doz alsa olam 2 gezek vurmalı da onu. Bilmedim o onun yarımını demetsem şu jaza adam kaldı mı kan ýa-da? Olam näme ha? Pikirlendirýär aslında. Şonuň ýaly ýagdaýlaram barmyş.
Yollar nemese hazır en aktual meselelerden biri olup var ya bu sebebi näme üçin diýip sorasaňyz ine virusa bütün dünyada gutarıp var ya. Virus baş edip başladılar da vaksinası çıktı. Neme edip bolya üstünde işleniyor gittikçe de güçlenecek o. Ondan sonra näme edecek yine virüs meselesi hem ortadan ayrılandan sonra. Ayrılıp var ya da yenen bir zat var dünyada hiçbir yurt yolunu yapıp tutanok şu vakta çelle. Ya başta çıkan vaatları o panika sebepli yapıldı. O neme tebiği bir zat onun o şekilde yapılmağı yani indi näme 1,5 yıl oldu. Başta indi yapmanın sebebi bilen ok, elinde hiçbir data yok. Näme dersin? Datan olmadık wagty belli bir wagt ýanky durarsın, hareketsiz galarsın. O edilmeli zat, doğru zat. Yolların başta yapılmalı sebebi datasız seni istedi gözüm gören ok devletten. Näme etýärler? Durýarlar, hareket eden ok. Soň görüp başlaýar, görüp başlamak diýen wagt bilen data bol ellerinde yolları derrep açýarlar. Yani Amerikan käbir ştatlarında hiç hile, maskada yok, hiç adam yok. Belarusya'da da kenbir näme olmadı. Yani yollar, adamları, kafeler zatlarım yapılmadı, giyecek, yani klublar zatları hiç hemmesi işledi. Vatan oğlu iyileşmesi yazıyor. O açmasa bolmayasa halkın yarısı daşında açsa da gidecekken son oğlunu koyup bilmeye saylav üstü bilen o daşında saylav geçiren bilenem bolunok da daşında geçirse o neme diye bolup bilmeye de daşındaki adamlar vermeye o nemeni. Ya bu yapılanın bir sebebi var. İktisadi doğru kolaps diýilýär de. Yani batan o yönü böyle batana derler. Şu at yönü şu pandemiye kapı yapıp o serhet yapıp bahanası bilen nemede duda bolmasa yani adatta ki yalak işlemeli olsa şular hiç tadı işlen o ne bank sistemi işliyor ne pul dolanışı var o ne beyleki ne kanunları işliyor. Bu da atlan hem meceli açığa çıkacak da onun boyun almalı. Yani iş başarmayan hükümet gitmeli. Hava. Bak şu demeni kapıyı yapan olup adamlar mümkün şu kapıyı aç da yap. O şonu demedip o pandemiye var. O neme var. Şonun için kıyınçılık diyle ne alak deme düşünce neme diyorlar da. Neme sapara şu yankı aydışınız başka çere edip vereyim. İki neme iki sözlem. Öňem şu ykdysady problema bardy. O çözjegini bilen oklardy. Bahana boldy yani. Pandemiya sebäp däldir, bahanadyr diýsek dogry bolar bu taýda. Halmura da size neme deýin? Sözüňizi böläýdim. Aha, sağ ol. Şu taýda watandaşy hemmemizin öňümizde bir ýyl ýarymdan gowrak bäri bir sorak bardy. Näme üçin şu hökümet ýollar açana? Bärden bir bölük halkyn gidermen, bir bölük aňyrdan çykarma, näme üçin ýollar açylanak, näme üçin samolyotlar uçanak? Pandemiýa diýip ola bir bahana. Mene ýa dogry aýdyp geçdi. Indi bütün dünýäde biziň sapara bilen oturan döwletimizde 50% ilat bolu vaksinasiýany aldy. Ýa 2 aýdan bütün Şwediýa halky ýa şu keseliň garşysyna dolyny vaksinany alýar. Türkmenistan'ın Şwediýanyň milletinin 4 ýasyndan pezadym ýaşaýar 4'den bir. Näme üçin vaksina edenak eger pandemiýadan gorkkan bolsa. Demek pandemiye bahana şu halkı içine salmajak böyle. Oň bir sebäbini aýtdyňyz. Indi şu güýz oğul 40 ýaşada belki saýlaw geçirjekdir. O ýurdun içinde akile bilen allap mullap onu bir ýanky tahta mendirjek bolýan. Ola bir ikinciden saparaga ýan bir uzuny aýtdy, şu ykdysady tarapdan döwlet lagşanlyk. Bir zady göz öňüne getirin watandaşlar. Şu mal ýurdun içinde
O 1.800.000 adam yaşayan var da yurdun daşında da son çatı var. Erti helmez uçup bardı değil. Bir ay yetmez şu devlet pıtıramalı, yarılmalı, kutormalı. Hep onlara iyere çörük koyuyor onun için. Şu içindeki eklep bilen o daşınnak içine varsa ne edip eklemeli. Ne yurda salmayanın bir sebebim sol. On sebeplerin görünüşünü men şu çıkışımda aytdım. Büyük bir otayda dinlep bilersiniz. Vaktiniz alıp oturmayın. Yöne şonun için açılanak olur yol. Gowu halktanın korkusy bar. Indi korku o tarafa geçdi dip de näçe wagtlar aýdyp gelýär. Yöne esasy korku, ine şu ýanky keminan aýdynyň taparagan aýdynyň aýdyn, men aýdynlardan ýene de aýdynlar bir tapar. Sebäp bar, şolardan ibaret bolurdy. Oňuny korkmaýan zat ýok, o kölөгünden titrep ýördi. Indi Talibanyň başyny daşyndan kelle agyr bolup dur. Halkara guramalarym Aralken on derdi. Özler şu bunu düşürdü, indi nädip çykjaklaryny bilenler. Ine şeýle watandaş. O ine ýene bir ýylleşmez ýazypdyr aly. O guramaçylykly jenaýatçy topary gorkýar diýe. Ya bu sizin pikirleriniz nemesi? Şonuň üçin ekrana getirýäs, onu gaýta-gaýta. Şonun ýaly meseleler hazır. Ýene-de bir gowy bir neme bar şu taýda. Bir ýylleşmez gowy bir pikirini ýazypdyr da, onu hem getirmekçi. O Cesur Türkmen gyzy diýär, samolyotlar uçurmak üçin büdjetde pul ýok diýip ýazypdyr. Yani neme de umum aydıldı iqtisadi kolaps var. Fikredin diňe samolyot däl, şu otlaram ýörer ýaly pul ýok, nemäniň beýleki taraplaryndan pul alýar. Näme? Elden aýlanýar. Elden aýlanýan o bir üýtgeç bir nemesi var. Biledi diýe online yani internetten almaly diýe. İnternetten almak için hem o kartın online sövda için açık olmalı. Türkmenistan'da kartların köpüsünde de online sövda açık değilmiş. Arkasında neme var? CV nemesi var. 3 möçberli o howpsuzluk nemesi deyip geçýär. 3D security diýilýär. Şonuň ýaly nemesi var. Ýene şo zat ýok. Soň näme diýerler? Bu gezek barya pravat diýe Aşgabat bilen Çärje arasy 200 manat diýerler ýyldaşlar. Hakyky bahasy onuň näçe 22 manat diýdiler, bir zatlarmış onuň hakyky bahasy. 200 manat alýarmyşlar. O näse köp, o pulum deme giren o. Döwletiň kassasyna döwlet hem ýok da, ýani bir şu dolanşyga giren o. Şu pullar toplanıp en sonunda adamların aylığı yine bir zat olup görünüşte izine gelmeli. Indi edil şu şekilde de nemede yok da, yani samolyotlarda da yok. Bu eyyem bir samolyot firması 3 ay 4 ay uçmasa neme olya? Batıya şu. 1,5 ýyl oldu. 1,5 ýyldan beri uçanok. 1,5 ýyldan beri toplasan 10 samolyot ya uçtu ya uçanok yine Türkiye. Men birazcık nämen aýtyp geçen iştaýda ene gurucu hökümet watandaşlar işleyen şu günde eger ene pulu ýok, ekonomikasy kollaps, ýene isleseler bizde çoň programmasy taýýar. Yani pulam gerek değil, hiç adam gerek değil. Diňe Türkmenistan'dan ine şu yolları açmak yani pulumuz yok, Covid hatta virusam içine koşsunlar. Şu ýagdaýlarda da yankı Türkmenistan'ın içine, daşından gidecekler, içinden daşına gidecekler, gidip biler yalı programması tayyar ve hiç değil özünü dolandırıp bilen bir sistema bilen edip bolýar şonu. Türkmenistan'ın hükümetine de yüzlenýän. Eğer şoň ýaly problemalarың bolsa, ýöne ekrandan aýtsaňam ýeterli. Biz de uradaly size şoň problemaň çözümini uradaly size, şo problemalarың. Aýdyň ödüňiz barsaňyz bolanok. Olary soradyp nemez görenden.
Yok, özümüzü elttiren oklar, yine halkam daşında köpüsü içine gidecek çağalarını gören ok, yani kesellenler var, yeneler var, ol pasolstva var, adın yazdır, oçrodur, neme gerek şu zatlar. Yenem böyle pulumuz yok, yenemiz yok, virüs problemi hemmesini aytjasa şu zatların hemmesini göz önünüzde, yani şu an entek kutaran ok, elbette o proyekt üstünde işlenýär, bir kemçilikleri var. Yani biz eltmese de şolu iş edip bolýandyra hökümet. Kemine indik soruňa geçelim ya entek. O indik sonra geçeli sebäbi Ýazylýan nemeler barmy? Bunun soňunda bir käbir nemeler aýtmakçy gysga, sebäbi wagtymyz edil göne onda bitämeli bu programmamız. O indik sonra geçeceğiz. İndik soramızda näme var? O indik sonra iyleşler, o biz çekinmän, utanman, o ürkmän, gorkman, o bir soramakçy size diýip aýdaly. O sizin pikirinizçe, o bizim kompetensiýamyz döwleti täzeden gurmaga yeterlimi? Ine biz diýip aýdýas, biz giden bir guramalar döredip duruz. Siz şunu ýaly bir neme bopdylar, o guramalar döredýäňiz, ýani bu guramalar o işläni ok, o haçan işlemeli, näil işlemeli diýilen zat var. Biz bu guramalary ýöne ýere döredemiz ok. Bu guramaların häzirden düýün tutup, ondan soň biz göne işledip başlamakçy. Şonuň nemesinde. Ondan soň nähil bolýar? Bir açıklığa neme meydan vermeyecek bolýas biz. Hökümet üýtgeçligi boljak ýakyn wagtda. Şu hökümet çalışığı diýeli. O diktator rejimi aýrylyp, ondan soň wagtlança bir neme geljek. 3 ay neme ýagdaýa görä, o adatdan daşary ýagdaý ulan ediljek. Ondan soň on giden bir nemeler var. Bu zatlaryň hemmesi hem eýýäm bizde taýar. O käbir zatlar täzeden simulasiýa edilýär, üstünde işlenýär. Ýalňyç islämiz ýok biz hiç ile. Şonuň üçin biz käbir zatlary görkezemiz ýok. Yani aýdyp bilýän zatlarymız var. Ýöne görkezip bilýän zatymyz gataz görkezme mümkinçiligimiz ýok. Sebäbi edilýän işleriň bir bölegi gizliň almaly bu ýagdaýda. Ýöne şu işleriň köp işler edildi. Yani bu tarda taýar biz ýakyn wagtda hökümeti almana ve yerine täze döwleti gurup başlamana mümkinçiligimiz bar diýip biz özümüz neme diýäs. Ýöne o siz nähil görýäňiz daşyndan ine bizi şo gyzyklandyrýar. Soň o beýle hökümetiň ýurdun içindäki diktator rejimiň pikirini aýdyp bermekçi size. Açaçan içinden neme alıp bilýäs ýani. O siz o nähil pikir edýäňiz? Hakyky samimy bir soragydyr size garşy bizden. Ýa edýän işimiziň täsirini, yani bizden size geçen täsiri bilmek isleýäs. Yani onu siz bilmeli ya. Halkın anı yeterlikli mi size düşünmeli, size gollaw verecek mi halk diye. Bizim indişde halktana en tek sorak bilemiz ok, yani şu taýda sizden sonra otyr şu zatlary. Yani daşyndan näli görýäňiz? Menin tarapym siz diye. Vatandaşlar gep tarapda däl ýa-da bizi goldaýaňyz ýa-da goldamaýaňyz däl. Yani tarap meselesi, beýleki tarap meselesi, ol zatlar düýünden başga zatlar. Bizim tapawdy ýok, düşmanymyz hem bolup bilersiňiz. Näme düşmanyňyz bilen sonra jogap edişmeli, gürleşmeli diýen zat ýokdur. Näli bolsaňyz, näli pozisiýada bolsaňyz tapawdy ýok. Ýöne bizi näçe wagt 1,5 ýyldan beri ekranda görýäňiz, tanaýaňyz. Ýanky düşünjelerimiz
proyektlerin yani tayyarlarını hemmesini ekrana verdik. Hatta edilecek işler 5 yıllık, 10 yıllık, 15 yıllık solamam hemmesi var ekranda. Önkü videolara girip görseniz şu tayda hemmesi vardır aytıp gelýär. Şimdi şu zatlar Ferdi Türkmenistan'ı kurmağına yeterli midir? Ya da şoňa yeterli olup bilýärsin biz ne şonu soraýasda. Düşünjämiz, pikirlerimiz ya da bilimimiz şoňa ýetýärmi? Owa ýenem neme var? Ine şu ildeşimiz ýazypdyr da derwiş o biz hem bize hem uğradyň diye bizlen paýlaşyň şol Google Book'ta diye bizim nemelerimizi goşal diye ýanky aýdyşym ýaly ildeşler ýa biz nowaty geldikçe görkezip durus onu bary gizlämiz ok häzir şu meheme barada nemeni açmakçı da bunun dowamında şonuň üçin biraz wagt aýyrdyk buňa. Owa nowaty gelenleri görkezýäs ýöne bundan soňky ediljek ya da nähil diýeli 20-30 göçüm bundan ilerisi var. Onu gynansak da o görkezip bilmeýäs we aýratyn nemeler işleýär. Yani öz baştaklyk gazandyrmak üçin her bir neme hökümetiň aýdaly gurucu hökümetiň hem aýratyn gollary boljak. Onuň üstünde işleýäs, öz baştaklyk gazandyrjak bolýas. Elbetde o nemeler var. Bir-birilerine pikirleşip maslahat berip bilýär, maslahat sorap bilýärler. O aýry ýöne en soňunda bir parçalar boljak. Aýdaly bir şaý diýeli o aýry-aýry şaýlardan o bir zat meýdana getirme nemämiz var. Şonuň üçin hem biz kämir çekinip duramyz, ekrana çykaryp görkezýän zatlarymız o uly bir proýektiň kiçijek böleklerini görkezýäs. Ve ýanky halk gollarmy nemeleri bardy. Indi biz şu taýda halk gollasa da gollamasa da edip biljek neme güýje eýe bolanlygymy özümüz düşünýäs, pikir edýäs ona. Ýöne şol wagtda da halkam şu siýasatyň içine çekjek bolýas. Şu siýasatyň içine çekilmese biz bir aýdaly bir Süleymanyň nemesi ýaly döwleti ýaly Süleyman peýgamberiň döwleti ýaly döwlet kursaň o kime yarar diýilen soragyň jogabyny gözleýäs biz aslında bu taýda. Kimine kän uzağa gitmän ýanky hemen aýdyp geçeň derwiş vatandaşlarymyz şonu hemen sorady da ýanky Türkmenistan içine gitmek programmasyny halky alyp gitmek programmasyny sorady. Onu paýlaşyp ýanky aýdaly ine ertir vatan habarlarynda çykyp aýtsylar. Şuňa ýaly başaryp bilýän adam bolsa ine halky getirsin, götürsün ýanky içine daşna diýip ertesi gün programmany işledip bilýäs biz. Yani o tayyarlık derecesine ait oturuyor. O beren pulu hiç adam gerekler. Hiç saat vermesin çok hükümet. Onu edip bolýar. Yani o programmanı biz şunu häzir öňünden paylaşmak diýmek onu bir tarafta diňetsiz däl düşmanlar hem görjekler. Şoň üçin näme gerek? O soň ýene bir ildeşimiz ýazyp duran ady gaty ütkeşik o Yusuf diýip okajak mana. Yükçino diýe de o neme edip durýar klavye. Duş geldikçe basyp durýar. Ama siziň işiňiz ýeterlik ýöne halkyň hereketi ýetersiz diýär. Ýa biziň nemämizde bu nemäni ýörite häzir getirdim ýa separat okady onu. Ýoksa bizde indi iki neme var, iki ayrı şaha var aýdaly umumy. Bir tarapda paralel bir görnüşde halk neme diýär, indi halk diýilende häzir halk meselesine de gelmekçi. Beýleki şahasynda da ýene de halkyň içinden gelip o bir neme pikir öndürýän neme var. Gurama var diýeli. Milli halas ediş komiteti var da. Şonuň aşagynda hemme nemeler döreýär. Hemmesiniň bir nemesi vardır. Fundament vardır. Hemmesi adam logiski bir ýere baglydyr. Bunda hiç ýyl ýalňyş hiç zat ýokdur. Bunu tapylam bilmersiniz. Bu hem neme taýdanam dogrudur. Hukuk taýdanam dogrudur. Sebäbi biz hakymyzy gözleýäs. Hakymyzy o näde gözlejegimizi biz özümüz goýýas orta hak talap eden biz bolanymyz üçin, ýani halk bolan üçin.
Biz bu zatları koyup yani hiçbir neme yok, yanlışlık yok. Koyan zatımızda, edecek işimizde, bundan sonra edeceklerimizden bir gramım yanlışlık yoktur. Mesela 1 gram yanlışlık olsa olayı bizim karşımıza işlep başlıyor belli bir vakittan sonra. Yönü yankı neme var, yine iki paralel var. Bir halkın hareketi var. Yani halk hareket etmeli, talep edip başlamalı belli bir yerden sonra. Beylik taraftan hem şu halkın içinden çıkan fikri öndüren bir gruppa diyelim var. İkisinin hareketi paralel bir görünüşte den gitmeli. Bizim yine şu neme var, yani şu ildeşimizin yazışına azırak yakınrak, yani biz halkın nemesinden köp tiz gitmeyecek olyas. Yoksa yine aydiyasa bizim şu an hem mezatımız tayar. Yani bundan sonra ne edeceğimiz, ne edip hükümette çalışacağımıza çelli. Ondan sonra Türkmenistan'ın 15 yıllık bir neme maksatnaması var. Yani ondan sonra yani Türkmenistan devletinin ayrı bir maksatnaması olacak. Biz o zatlara ekip gitmekçi. Böyle gerçekten biliyen de emine. Bu taydan arasa çıkmalı safara yoksa neme diyorlar. O demokrati sonra bizi halkın taşına çıkaracak valyalar. Hani demokrati yok mu diye. Şu meselede de demokrati yani biz şu an hakkımızı gözleyiz. Biz demokratiyanın demesinde değil. Yani demokratiya seyretseniz o bizi şu an Türkmenistan'ın belki de şu yıla çelle yağdayı demokratiyete. Hiç kimsesini çıkaran yok. Kur'an olayının ya da Niyaz'ın ediyen bütün işlerini o çapak çalıp o kolladılar yani. Yaşlılar kolladı. Sesini çıkarmadı halkın köpçülüğü. Yine kasam okuttu. Ömrüm kül olsun deyip bütün hazır çok karınçlar yok olmalı da. Bütün neslin ömrü kül oldu gitti. Yine bu demokratiyete yani ildeşler yani geçen yıla çelli demokratiya devam ediyordu. Yani bunun ya demokratiya isteyeniz mi? Ya da hakkınızı talep etmek isteyeniz mi? Yani meselesi var da. Menem berde şu bir hemen aydık geçen vatandaşları edilen işler aydırlayan gururlar düşünmekte kıyınçılık vardır ya da biz düşündürüp bilmeyendiriz doğru bir şekilde. Biz de baştan beri yine ekranın arkasında gururun edilen o atı maksatlar koyulayandır. Maksatlarımız koyulayatı. Maksatları da hem meyerde yine hemen öğrenildiydik. Yankı açıçanlığı öğreneli. Samimiyeti öğreneli. Samimiyet sözünü yine saparağa bozuldu. Sonra Türkmenistan bizim vatanımız ne mi? Ben Halmıra Dağı'da ne sapara eşitleyen yani komentaryalarda görüyorum. Halmıra Dağı ne mi diye. Bir değil, belki 5-10 gece aydandır. Mendeleyin tablicasındaki bahar zat şu tayda bar diye. O eye olan 10 yağlı bir neldiyle ayratin bir yere eye olan toprak, yurt, katı azdır dünyada. Katı azdır vatandaşlar. Şu zatları nemediğini düşündürmek ve özümüze mi şunu bilelikte düşünmek ve şuna göre de iş etmek. Ve yanlış gelen yeri ya da şu an köpçülüğün düşüncesinden ters gelen yeri bize gurrun eden vaat şu zatları göz önünde tutup gurrun edeceğiz, nesli göz önünde tutup gurrun edeceğiz ve samimiyeti, şeffaflık, açıklık her bir zatta tapav yok. Ol yine kabir gurrunu aytmalı, ekrandan aytmalı mı değil. Indi safara böyle aytın diye de doğru zat ayt diye. Yani hemme doğru zatdan bir vaat aytıp olmuyor. Onun için yuvaş aytacağız. Kabir yerde ağır gelen olsa demek biz şondan ertesi günü kabir zatları aytmayaz, sona koyacağız. O aytmayaz diyen de gizleyaz değil. Sona koymalı oluyor. Kıynansak da. Sebebi halkın yine bir yol var da yankı popülist olup halkın islen zadına edip ay tüveleme yine bular edip bilýäňiz yine köçe çıkın yine on edin deyip buyruk vermek halkı ya da halkı şoňa inandırıp ettirmem bolýar halka. Näme bolýar soňundan näme bolýar? Kommunizm guruldy yine. Lenin gurdu da näme boldy? Bolup bildimi kommunizm?
Yani halkı haçan da haysan bolsa bir ýagdaýda manipulasiýa edip bir iş ettirsen şoňa, şol ertesi güni izine urýandyr. Biz ine näme üçin köçe çykyň diýemiz o. Köçe çykmak üçin düşündiriliş geçirilýär, taýýarlan. Ýa soň birden bir gün oňa aýtmak gerek däl. Halk iň uly konstitusiýanyň üstünde duran bir güýç, ol Gurbanguly däl, 1000 sany Gurbanguly eläýsin, ondan hem güýçli bolan zat halk diýmek. Saparağa da şoň içinden çykyp gelýär, milyonda biri diýeýin, kemine de şoň ýaly, Halmyradaga da şoň ýaly, siziň hem her biriňiz şo halkyň milyonda, 100 milyonda biri hatda şoň ýaly kiçi bolýar bir adam halkyň garşysynda. Indi şol halka sen köçe çıkarmak diýmek näme diýene düşünýärmi? Halk köçe çykanda sen hem lap çıkarsın izinden, başga zat ýok. Ol özü çıkar, özü çözüp biler onu. Akıl düşünce tarapdan bir adamın ýanky düşünüşinden halkyň düşünüşi has, güýçlü, has uludur. Ona göz ýetirmek aty kyndyr, üstünde işlenýändir. Ýyllap onuň üstünde iş geçirilýär-de. Yani düşünmek üçin ýöne şoňa. Ine şoň üçin berde vatandaşlar aýdyp bilersiňiz, näme şu zatlar aýdan ok eşitmek istenen zady biz aýdyp oň peýdasy ýokdur. O manipulasiýa değişdirýär. Ine soňam ýene bir nämes bar, men özümde bar, dil problemim bar, vatandaşlar käbir zatlar düşündirende ýalňyş düşündirip bilýärmen. Oň ýaly ýerlerinden bagşlan ötünç soraýan. Ýa hakykatdan türkmen dilinde käbir sözlerde kynçylyk çekken. Ol neme var ine aýdyň hem yani Gatykan vardı Türkiýede gelýär. O başga bir ýurtda gelýäňiz ingliz dilinde sapak görýäňiz soň enteýme düzeldimiken diýen dilimiz. Köp pikirler var, şonu akyjy görnüşde aýdyp bolanok. Mesela öwrenen ýerimiz, maglumatymız esasen ingliz nemesinden, ingliz dili fundamentinden gelýär. İngiliz dilinde de gatykan maglumat var. Näme ýazsaň internetde çykyp durýar. Gözläp duranok da ýazýan göni birinji çykan zada basýan gerekli maglumatyny alyp çykýan ýani. Şonuň ýaly nemesi var. Ýa hem bilimiň eni dil ýalak boldy şu an dünýäde. Onda hakyky ýa men aýdyň nemesine çekýän kynçylygyny menem nemet bilýän, duýup bilýän diýen. Şoňa. O soň utaýda bir ildeşimiz ýazypdyr, Daşoğuz diýär. Salam aleykum vatandaşlar, size bir soram var. Demokratik sisteme guruljak bolsa näme üçin beýlek toporlardan o da daşlaşýaňyz diýär. O başga toporlardan görýän pikirleri saglam aktivistler diýär. Yani başka toparlarda da bu fikirli adamlar var diyecek olan olmalı. Yankı demokratiya var arada neme ettik. Yani ildeşler demokratiya dine siyasi platforma da bolup bilýändir. Hakyky durmuşda demokratiya bolup bilýän däldir. Yani şu nemeni gördünüz mü ömrüňizde? Rak keselinin nädip bejerilmegi var arada o saýlaw boldy halk tarapyndan. Demokratiya boljak bolsa ine nemede medisinada da bolmaly da. Ya da bir samolyotun o nemese injinerliği nädip bolmaly. Bir samolyot törediljek, şonuň üçin o halkyň sandygy gidip o ses berenini gördüňizmi? Diňe siyasi arenada bolýandyr. Şu wagt bolýan zat siyasi arenada däldir. Türkmenistan bir betbatçylygyň içine girip barýar. Yani pikirdim birinci krizis bolýar, soň kolaps bolýar, soň katastrofa bolýar. Yani katastrofadan soň hiç zat ýok, yani bitti. Şu an katastrofanın içinde, katastrofa diýilen zat neme sürüp barýar. Soň bu taýda o demokratiýa gözler misin? Ine samolyot dörediljek diýip pikir edin ine Türkmenistanda. Türkmenistany halas etmek, edil samolyot döretmek ýalak bir zat diýip pikir edin. O şu samolyotu döretmek üçin halk bolup o sandyga gidilen ýerini gördüňizmi dünýäde şu wagtda çelle? Ya da bir rak keseli var. Şu rak keselini o anyklamak üçin ya da şonu bejermek üçin sandyga gidilen ýerini gördüňizmi? Gurama öz içinde, yani bilermenler öz içinde bu meseleni çözýändir. Yani bilýän adamlar çözüp bilýär illeşler onu. Evet. Kemine Türkmençe tercüme edip bereň şunu. O
Hemmemiz ağzı bir bolsak çözülmeyecek mesele yoktur diýerler de. Ne Türkmen ragam çözdüler diýdi. Ağzı birce bolsak diye. Samolyodam gurulur diye. Ne Türkmençe şeylerek düşünülýär de. Ha. Belli dem kendiyen ben. İşi bilýän eder. O bilmeyen iş bolýan nädir? O üýüşdeňizem, çarşsaňyzam agdy bir bolmaň, o da önemlidir, işi bilmelidir. O problemleri düşünmelidir. So düşünýän adamlar bir ýerge üýüşen soň, olaryň ýalňyş bolmaýlar, neme diýenler. Onu halkyňa mintoňy demesi gerektir. Oňoýu gerektir. Yani o biz isliyas diýmesi gerektir. O akpata vermesi gerektir diýen ýalak türkmençe. O gollyas diýmesi gerek, ýoluňyz açyk diýmesi gerek. Ýok biz ýa-da ýok biz islamyz ýok. Biz şu duruşumyz bolýa biz şoňa kaýyl diýmeler, şu ikisinden biri. Yani hiç takdimen sesini çıkarman oturan halkımız var da biz de şunu hayır orada bir yana o yemek çakolyasa bellisine çakolyasa. O vatandaşlar tamam biz belli ki toparlardan uzaklaşacağız. Uzaklaşan yerimiz yok. Biz diyen işimiz var. Täze Türkmenistan'ı kurmak. Täze Türkmenistan'ı kurmağım diýmeýin. Ne iş Türkmenistan'ın nesline ya da gelecek nesli ne östürmek. Dünyada beýleki ösen yurtlar bilen yarışıp ileri dereceye getirmek. Olam nesil yetiştirmekten gelýär de. Nesil yetiştirmek ýaly bir maksadymız var. Onun için hem Täze Türkmenistan'ı kurmak. Näme üçin Täze Türkmenistan'ı kurýas diýäs? Ne şu sistemada baýap bolan okyan özüňiz aýtdyňyz onu bizem däl, özüňiz aýtdyňyz. Indi niyet, maksat bir araya getirýär. Näme üçin? Beýleki başga ýoldan barýan bolsam, maksady bir bolsa, soňunda birleşýän sen. Soňunda bir ýere barýan diýmek. Ol hiç ile uzaklaşmak däl, eger işimiz her kim özü için doğru edýän bolsa diýmek, ýakynlaşýas diýmekdir ol. Soňra beýleki birleşmek, agzy birleşmek, o meseleye geleýin. Ken düşündürülüş berildi şo hakynda agzy birlik näme, birleşmek näme? Yani biz bugün tapılan zat değil vatandaşlar 200 yıldan beri biz birleşsek ağzı bir olsak deyip arzu edip gelýär. Dine hem yerde şu var da Türkmenin tarihine seyretýän birleşeliň ağzı bir olalım birleşeliň öne şoň bilen bolmaýar. Birleşen yerler hem var peýdasy bolmandyr. O iyi şoňlaýal edilmeýär birinciden. Diversifikasiýa diýilen zat näme üçin aýdylýar? Näme üçin bar şu zat? Näme üçin döredilipdir şol zat? Ya köp partiyalık diýerler. Bir adam diýär biz demmämiz diýär, bile işleşmeli diýär. Soňra aýtdy bize köp partiyalık gerek diýär. Köp partiyalık diýen wagtyňa ýa aýry-aýrylyk dälmi? Yani birleşmek diýmek 4 sany partiýa var, 4'üsi birleşen ýagdaýynda ýene bir partiýa var diýmek. Oň peýdasy ýok 4 bolanyň. Şu gün ýaly bolýar Türkmenistanda şu gün iň agzy bir sistema şu gün Türkmenistan. Oň ýaly agzy birlik hiç ýerde ýok. Bir adam çıkya arkada diýär, ertesi gün 6 milyon adam arkada diýär. Oň ýaly agzy birlik nirde gördüňiz? Ýöne peýdasy ýok da şu zadyň vatandaşlar. Her bir zadyň öz ýeri var. Düşmançylyk mı ýok? Bizim hiç kime düşmançylygymyz ýok. Hatta hemme ýanky iş edilecek işlerin aşağında görkezýäs hatta özümüzden erteki gün bir näme çıkmasın ya da bizi şu provokat etmesiler diýip parahatçylykly ýol bilen Türkmenistan'ı täze sistemany gurmak diýip ýazýas. Parahatçylykly, yani düşmançylykly däl. Yani agzy birlik isleýän bolsaňyz ýine Türkmenistan mysal ýaşadyk biz o agzy birlige. Kasam aýtdyk 6 milyon adam bolup bir kasam aýtdyk aýdarsyňdan agzy bir bolmarmysyň şoň ýaly. Ýöne netije ýok. Ondan önüm ýok hiç bile. Yine bağışlan birazcık temanın başına da çıktı. Hal burada sizem nämäni pikrinizi aýdym. Ya bizim dilimiz edil akıcı däl. İlleşlerimiz yanlış düşünüp bilýär gabat. Keziledip dinläp otyryn sizin aýdýan zatlaryňyzam adamlaryň berýän soraklaryna bakap otyrsyňyz. Ine şular ýaly
düşmelenler bolsa şular yerlerde döwletli maslahatlar edilse elbette islenip problem çözmek tapılar. O arada hiç şey kirjinlenme yok menne. Ama yani düzeltmen yollarını vatandaşlar, yigitler koydular da ne çaylarını 5-6 ay beri şol mailnamalar, maksatnamalar hükümetin etmeli işleri, meclis barada yazdık, kurucu meclis ayttık, parlament barada çıkışlara başlandı. Devam hükmen bolar. Günne aşağı täze bir zatlar yazılar, yuvaş-yuvaştan adamların aňyny ornaşmak için o zatlar üstüne oturup bir adamı düşünen soň özleri herekete girerdi. Düşünjesi bolan adam, ilmi bilimi bolan adam, ätjek adamyny basjak ýerini bilýän adam, ol hükmen eder onu. Çünkü inni korkam der halkyň başynda duran. Inni diňe bahana galy diýmese korku ýok. Adamda bilip oty. Yok korku o tarafa geçen. Adamyň özleri duýup oty. Ýöne bizde bahana wa näme bolar, nähil bolar. Birden birinci ok gelip maňa deýmesin diýär. Şahir Şiranyň bir sözi bardy. Türkmen oka bolan atdyp. Ormanda yerem bar, gördüğüm mert halkımızdan var. Vakti gelenden tüvele yağlı olup kalkarı. Yani şu edilen gururumlar, maslahatlar yine mırgada kaytalaba ediyen. Geleceğimiz için peydalı vatandaşlar. Hemmemiz için şu dinleyip oturarlar. Sizin kaplarınızda akıllı, iyidinizde kararlar. Sizden eyyam havar yayrap gitmeli hemme yere. Nedirse kov olacak. Bu mesele katı ağır mesele hakikatten o. Onu dine halk bolup çözmeli. Aýtdyňyz başta kiretdiler parahylyň çykyş edip başlandy aýyna bular 2 saniýe hasyl bolup hakimiýeti basyp aljak bolýar. Bir prezident boljak bolýar, beýleki parlamentde başlyk boljak bolýar. Hamany o köçede ýatan bir kürsü bar ýaly. Bolaýanda da şonuň alınmış iki adam halk bolmasa nämesin oň üçin? Barjakmy eger halk bolmasa mene bir adamy mäçekkä taparaga da şonu aýtdy. Halk bolup edilmedik işte ne işimiz var? Ne görümüz var? Halka gerek ilkinci navbatda şu zatlar. Halkyň gelecekki nesline gerek diýip edildi. Bolýa şu nesliň ömrüni köýdürdi hökümet, ilimsiz bilimsiz goýdy diýil. Onda da şu zatlar isleýän adam öz-özünden öwrenýär. Näçe gedek aýtdyk. Hökümetin uniwersitete gitmek gerek, internetde gerek diýen ilimňizi, bilimňizi, käriňizi ştaýda görüp, seredip, taýýarlanyp bilýän ýanky Hökmen uniwersitetiň gapysyny tyrkylladyk diýmek gerek. Häzirki döwürde, häzirki zaman. Şoň üçin watandaşlar başarylmazak iş ýokdur. Hemmäňizden höttesinden gelersiňiz. Öz başarjak işiňiz, ýöne başarjak zadyňyzy ilk başdan öwrenin, bilin. Şu zady men başararym, ýa şu zat şu iş menki diýip hasap edin. Şondan soňra ädim. Bilmän Mannan urdum kılıcı Arap'ta şanlar ucetseniz onu yine de özümüz masarı olup kararsa. O söz azattığım onu bir öğren seresaplı olunalayan zatta. O da şükür ana internette mümkünçülük var. Kıyınsagan bizim yaşlarımızdan TikTok'ta bolup görsün var ya. Solon enerjisini, solon ömrünü, gücünü doğru dört tarafa uğradılarını ya özleri hareket edenini. Yine erteki günümüzün mesela gelecek alimleri, injinerleri, bilermenleri, iyi şehirleri, biznesmenleri şolan olmak. Onu orada vaktini bir gerekmeyecek zatları sarf edip oturuyor. Onun için internetim peydar tarafım var, diğerli tarafım var. Sağ olun ben şumal dinlep oturun aydiyan zatlardan mene görebilemek var elbette bize kaya yerlerim vardır içinde var. Yani gollayanlarım vardır. Ben sana umid ediyen vatandaşlar el verip işler vermeli. Aydın bir doğru fikir ayttı da şu maha 4-5 parti birleştik yine şu bir partiye mani inmeriyedi demek şu 4-5 partiyan arasında sen neyem kürsü paylaşma. Bak canlı olur vatandaşlar ben size ayttım şu 30 yılın devamını 3 şeyde birleştiler. 3-4 hareket bolu partiye mi kuruluşuk mu her zat tip atlandırdılar. Yöne şu kürsü paylaşır gelenini yine de dargadılar ya da biren yengsesinden tutsa vurdular. İkarada da diktatura aşağına kalan bizim halkımız var.
Biz şonu etmejek bolup özümizde uğurdaş pikirdeş adamlar üçin kapı açyk. Hana ýaşlar yglan etdiler, goýdular, anketany doldurup, şondan geçden gelin hökümetde işten şondan geçden beýle kemelerdi. Bulara da bir saýlap seçmäge mümkinçilik bermeli. Oňa men aýdamaz, sen plana adamyň, goý şo tap plana adamyň getir. Erki bir ýigitden özleri işlemeler geljek, döwletde, hökümete ýol başçylyk etjek adamlar bilen. Özler ınanmasa, özler seçip saýlamasa, biz näme üçin olary görkezme berme? O biz aýdyp biler. Mesela şular ýaly bolsa şeýlere aktif maslahat berip biler. Ýöne sen şunu etmeli hökmaniyse onu bilen diktator. Ýene de üçüncü diktatura dörer. Şonuň üçin şular ýaly mümkinçilik bar bile, watandaşlar hemmemede oturup şu şartlar üstünde işlemäge. Bärde akyl satmaklygyň der, bärde birini kemsitmekligim der, bärde birinin üstünden gülmekligim ýok. Asla ýatdan çykaryn şo zatlar. Hiç olmany şu topara geleler. Her biriniz gymmatly. Bizim hiç birimizin beýrek-beýrekden ürsem ýerimiz ýok. Biz iki aýakly, iki elli, bir kelleli insan hemme. Ýöne akyl derejemiz, bilim derejemiz tapawutly bolup biler. Oňa da belki tebigat sebäp bolandyr, belki enatalymyz sebäp bolandyr, belki bize bunu ykbal berendir. Belli de. Ýöne şu mahal alim var, oturmaly adamlar milyonlarça sonun mesela ırsını kesse ol iktisan diktaturu. Okumsuz, bilimsiz koydu. Gör näçe dünyada ýaşy işleri edip bilecek, Türkmenistan dünyaya, Türkmen dünyada ayan edecek, eşyar edecek talantlarımız koyup gitti. Koyup gitti diýerje ot bolup ýany. Okutmadylar şolary. Halktan adam çykmasyn diye. Samsygyny getirip ene şuň lellime galyny gidip ýatan döwlet. Indi bir akylymyza aýlanaly watandaşlar. Bizim ömürlük gelemde bu dünýä. Ýa şu wezipedik gelemde. Ýöne bir adamyň kalbyny bir ot ýarýan duran zat bar, şo toprak. We wakanyny toprak. Enatalymyzyň duglanan toprak. Ata watan bar, indi şo howpatsyny. O üstünnäki gymyrlap beren iki ayaklyň biri maňa görnäne. Men hökümeti gözüňe tutmaýdym. Kim olur? Hiç kim siz bilen. Deňeşdirlerini hiç dat şolar watandaşlar. Biz öz mertebemizi buwunmaga, begenmaga, buýsunmaga bir wagty ýetdi diýjek boldy. Bessirin. Gelin hereket edin. Her biriniz öz tarapyňyzda näme isleýän bolsaňyz, öz pikirdeşleriniz bilen, garyndaşlaryňyz bilen, gullukdaşlaryňyz bilen, kärdeşleriniz bilen, watandaşlaryňyz bilen, owadoşlaryňyz bilen öz araňyzda öz pikiriniz, öz gaýryňyz, öz aladaňyz edin. Şol watan aladasy bor. Öz aladaňyz diýen bilen men gowy ýaşaýyn galan maňa gözüme de görnen akda ýok. Şol jemgyýetde ýaşajak bolsak, bilýän adam bilmeýän öwretmen bor. Güýçli adam ýani güýçli elini uzatmaly bor, bilmeýäni bilim bermeli. Döwletiň işi bar, plany bar. Hana ýaşlar bizde hemme zat bar internetde. Kemin aýdyn goýun şolar ýa adamlar o ýene de täzeden görseler. 3 gedip, 5 gedip, 10 gedip. Belki şondan soň aňyna siňe düş dogry düşünerler. Ondan olar saklajak güýjem ýokdur, gara güýje. Şen halkyň güýji siýlim güýji, ýylyň güýji. Şoň üçin etjek haýyşym, arzuwym şol watandaşlar. Gayrat edin yerli yerden ihlas bilen ağlasan sokur gözden ýaş çykar diýip könellerimiziň aýdan sözi bar. Ihlas bilen ýapyşdyk bitmejek iş ýokdur. Ondan sag bolun dinläňiz üçin hemmäňize üstünlük arzu edýän beýimize sag watandaşlar mene näçe tamam diýen çykyşymy. Halmurad şu soňky bir 5-6 minuty nemedeli şu meheme barada gäwür hawa açyklyklara getireli. Indi mehemeni neme vardır indi biz. Emme zady bir şert goýýas, o jogap gelmese edip gidýäs. Bu näme üçin edýäs? Biz şert goýmanam edip bilýäs bulary ýöne. Ýa-ni ýuridiski diýilýär. Hukuk daýdan. Şu zat talap edýäs, o edip bilmeseniz bize edip bilýäs. Manysy var. Ondan soňra şu ýuwaş-ýuwaşdan haqqy özümize alýas. Hiç kim soň bunyň tersini suwut edip bilmez. Edibem bilmeýär. Ve biz şu şekilde de
o dünya uramalarının öňünde gelip çıkışımızı suud edýäs. Onun neme üýtgeşik bir tarapy ýok. O biz size şul nemämiz hem ýok. Ýurdu alyp boşadyp o halka tawşyrmak diýilen nemämiz ýok. Näme üçin ýok? Halk gowy ýurdu goýup berseň häzir şu wagt eýe çykyp biljek derejede däl hakykatdan. Bilim derejesi hem düşünje derejesinde gaty uzakda. Biz şonuň üçin ýuwaş-ýuwaş halk bilen bile hereket etjek bolýas. Ýani halk böyle näçe uzatsa bizde de şonça sabır var. Ondan arkaýyn bolup bilerler. O aňyrta Türkmenistanyň içindekiler her gün geçdikçe güýji azalýar. Bizim için hiç bir nemesi yok. Yani bizim bir kıssanmak için sebebimiz yok. O halkın sebebi var bu meselede. Kıssanmalı mesele. Yani biz şunu iz giderli bir şekilde zincir düzüldü. O zincirin her bir bölüğünü vakti geldikçe yerine getirip gelýäs. Vakti geldikçe yerine getirip gelýäs. Edil şonuň ýalam o meheme diýilen guramanyň vakti geldi doldu. Öňem işläni okdy meheme diýilen gurama ýokdur. O halky gorkuzýan bir aparat ýalyk neme hyzmat edýärdi. Kime hyzmat edýär? Guramaçylykly jenaýetçi topara. Ýani Gurban oğlu diýilen bir samsyk neme gullyk edýär, aýdym beren atdan ýykylyp. Indi bu gurama näme bolmaly ýani? Bu gurama gerek däl, aýrylmaly hökmen suratda. Biz bunu näme üçin aýrylýanyny, näme işler etmelisin hem mezadyny açaçan, aýan bir görünüşde berdik. Sebäbimiz var. Bundan soň näme üçin onu görkezdik? Bundan soň cezalandyrylan wagtlary aýtmadyňyz, etmediňiz, aýdylmady, edilmedi diýilen ýere biz pursat, mümkinçilik goýmajak bolýas. Ýani hakykatdan hem iň agyr cezalar bilen cezalandyryljakdyr. Ýörit aýratyn suud dörediljek. 30 ýylyň öwezine dolma, şonuň hasabyny sorama suudy dörediljekdir. Ve häzir şu wagt meselem biz bularyň nemelerini bilýäs, şugulçylaryny, bu taýdaky garyndaşlaryndan, goňşularyndan maglumat almak üçin o jan atýanlyklaryny bilýäs. O goňşularynyň kimligini bilýäs, o maglumaty soraýanlaryň kimligini bilýäs köpüsini. Bu adamlar o işlemäne dowam etse, o özleri bilýär bizim üçin hiç bir neme ýeri ýokdur. Biz sebäbi depterimizi yazıp geçýäs, o hatta köpüsiniň suratlaryna çelli var. Listin içinde. Yakın wagtda da aýratyn bir guramanyň ady aýdyljak. Käbir wagtlardan bäri işläp gören bir gurama var. Yakın wagtda onuň ady aýdyljak sebäbi biz aýtmaly, yani bir guramaçylykda iş etjek bolýan bolsak aýdylmaly diýip pikir edýäs. Şonuň üçin biz onu aýdars yakın wagtlarda. Bu gurama belli galýandyr. Nähili pikir etseňiz, nähili düşünýän bolsaňyz düşünüp bilersiňiz. Belli almasadam tapyp bolar diýilen neme var. Ýöne bizim belli almamyzdaky esas sebäp şu wagt şu herekete o päskel berip o beýleki guramaçylykly jenaýetçi topary kömek edýänleri esasy neme alýas. O fokusyny alýar. Şonuň üçin bu meheme adyna işlän ýa-da meheme şugulçylykda o hyzmatdaşlyk eden esasan hem o nemelere ýüzlenýän ol näme? O ilçihananyň nemeleri var, o okuwçylar, yani her üniversitede bir sany bir agent goýýarlar. Güýä ilçihana bilen arasynda nemäni düzeldýän ýaly. Olaryň hemmesiniň hem nemelerini toplap ýörüs. Gaty kän var, her üniversitede var, yani inanmarsyňyz. Şolara çellin iň agyr cezalar bilen cezalandyryljakdyr. Sebäbi olar nädip işleýänini, näme maksat bilen, sebäbi halka garşy neme toplaýar. Bir çalaja bir zat, ýalňyş bir zat aýtsa, şol okuwçy Türkmenistana barandan soň gaýdyp ýyzyna çykan ok. Ýa-da Türkmenistana barandan soň o meheme diýilen bir neme bilen
cenayetçi bir gurama tarapından soragy da edilýär. Kim sebäpli? Ine şol şugulçylar sebäpli. Şol nemeler var, o şolaryň hemmesi o bir-birden neme alınjaktır. Iň agyr cezalar. Yani o cezanyň nemesi hem taýarlanýar. Sebäbi ceza diýilen zadyň o ceza näme üçin gerek, o haýsy sebäplen bolýar diýilen soraglary jogap berseňiz dogry ceza çykýandyr o taýda. Bu zatlar kyn zatlar däl. Ama şu näme ýa-ki ilçhanalar bilen işleşip şogulçylyk edýänler bar da, olar özleriniň edýän işini belki bilýän hem däldir. Ýöne sen bilip et, bilmän et tapawdy ýok. Özlerine düşündürsen belki özüni gidip asacak da şolar şoňa alan bardyr içinde. Sebäbi öze üniversitede okapýar, olar aýdylýar, şoňa bir zat bolsa, o gelip aýtdyň diýip. Ýöne sizin etýän işiňizi, näme edýäniňizi siz düşünmeseňiz biz oňa gatyp düşünýäs. O erteki gün halka da düşündürler o zatlar. Tamam yankı ceza verecek kuramalar, ceza verilen vatı, onlar size cezanızı verirler. Yani ben düşündüm, düşünmedim diyen zat yok. Sen bir yankı közü bilip tut, bilmen tut yakyandır o. Yani sonu bir zattır o. Çoğun için bildim, bileme o zatlara yem geçmeye. Bağışlan, bağışlap şuna geldik. Onun yazı adam yok. Ne şolam düşünmesen şu wagt düşünüp kalarsın. O hiç kilinämesi ýok. Onun için her bir edilen işte sene bir halkın karşısına çok ağır cenayet edilýär da, gaty ağır cenayet edilýär. O zatlar häzir düşündürsen geçen nämede aýdylyp geçildi ya da şoň gurrun edildi ýygnakda çağalarımızın ýagdaýy. O her birinin sebebi vardır. O çağın näme günäsi var. Sen şoňa täsir edýän şu taýdan. Ýöne o düşünýän däldirler, ýöne düşündürler nesip bolsa. O kemine ýaşullar sağadama geçtik, 5 gün geçip. Benim şunu demedeyim, bir iki söz goşoyun. O birinci günden KGB diýilen neme ýokdur. Adamlar gorkan diýip neme edip görmän, o edara ýokdur. Hakykatdan ýatyrdylar. Gerek gel, o 30 ýyl ulanyp mördüň şol edarany. Ne eden zatlarım ortada. Yurdun gelin yerem nemedi. İn esasy sütünlerinin biridir döwletiň. Howpsuzlyk guramasy demek. Prezidentden hem önemlidir. Yurdu şu ýagdaýa getiren bolsa onu sizi işläneldir o gurama. Şoň üçin onu halkyň pulundan finansiýe etmede bolanok. O bir eden hem jogabyny berer. O yankı gorkyan agent näme diýip görmäňize de gerek ýokdur. Indi gorkara dat ýok. Şöyle dara ýok. Men ba diýse de ýok. Ýok. Oň ýerine hökman ýa bir ýurdun howpsuzlyk demesi bolmaly. Oň ýerine ähli türkmeniň howpsuzlygyny gorap biljek gurama döredir. Döredip görse. O ýeke türkmen sanyň içindäki türkmenler de dünýäň ähli türkmenler. Tebabi ne bizim Türkmenistan'ın yerleşen regionunu şo gurama iň güýçlisi bolmasa şo taýda ýaşamak gaty kyndyr. Ene İsrail görün Masat ne Orta Dowuda ýa Orta Dowuda da dünýäde iň güýçlisi bolmasa şo güýçlüň arasyna girýän Masad vardır. Dünyada ähli ýerdäki Ýewrey milletini gorawatsyn alýada. Şoň üçin daş durşuna Araplardır, düşmandır, ýöne ýaşap bilýär-de. Şo edara güýçli bolan soň. Türkmenistana da şondalyk gurmaly, ýöne tersine boldy-da. Biz şonu düzeltmeli. Şoň üstünde de işleýär. Hemmesi şolar ýalak diýip soňra berersiňiz. Ýok, hemmesi däldir. İçinde adam bolany tirler gelir, goşular teklif eder. Ya olur ýalak nemede mümkinçilik var, gapylar açyk. Türkmenistanyň düşen ýagdaýyna
düşünüp bilýän bolsalar kapy hem kişi üçin açyk. Watan olara da gerek. Olaram türkmen. Men goşşok nemelem şu aydın. Sağ olun Sapar ağa. Şu mehkeme meselesinde vatandaşlar käbir düşünüşmezlik var. Adına seredip göreyin milli howpsuzluk diýmek. Bir adam orayan olsa bizim milliligimiz şol mu? Prezident mi? Başka yok mu? Millet yok mu başka? Toprak yok mu başka? Yani ol kuraman etmeli işi var. Ol etmeli işini etmen onun adına onun yalı ulananın ya da şonu bar diýmek yanlış bir zat bolýar. Hatta şon yalı kuramalar köplenç gizli bolýandyr. 90% gizli durýar. Diňoň syýasy ýüzi bolýar, görünýän ýeri bolýar, olam 10%dir. Ol şon yalydyr. Türkmenistanda köçede kime garasaň men mehmeň işgäri diýip berýär. Oň ýalan bir mehme bolarmy? Men mehmeň işgäri diýär. O udostyrýan çykyryp görkezen oň ýalan bir gurama bolar. Onam ýok edipdirler-de. Şo gurama ýok aslında bizde. Bolan ýagdaýynda şu güne gelmeýe. Bolan ýagdaýynda biz ine bärde häzirine Milli Halas Ediş Komiteti hem dörep bilmeye, gurucu hökümet hem dörep bilmeye, eger şu gurama Türkmenistonda bolan ýagdaýynda gerek hem däl döretmek. Olan iş ol. Näme üçin eden ol? Diýmek ýok da. Bar bolsa işler de 30 ýylda iň bolmanda 1 ýylyny işlerdi bar olan bolsa. Ýöne ýok şoň işlän ýeri ýok. Men şoň üçin aýtdym. Soňam cezalandyrmak bu arada. Vatandaşlar yine cezalandırmak yani adalet diýilen bir zat var. Adalet. Şol zat cezalandırmak diýmekdir aslında. Ol erwet söz däl, cezalandırmak. Näme üçin erwet söz? Men şoňa düşünüp bilem o. Bir käbir adamlar şoň erwet söz diýip pikir edýär. Sen jenayatçy bolsaň cezalandırmak sen üçin erwetdir. Jenayatçy bolmadyk bir adama ceza vermek mümkin däl. Ne şo yani sistema şoň ýaly bolmaly. Ya täze Türkmenistanda bolmaly, zat şoň ýalydyr. Lüstrasiýadan hökman geçilmeli. Hökmany suratda geçilmelidir. Sebäbi lüstrasiýa diýmek arassaçylyk diýmekdir watandaşlar. Sen arassaçylyk etmen täze bir ýere öý gurdun, arassaçylyk etmen içine girip ýaşaýan dälsiň. Arassaçylyk hemme ýerde hem iş edilýän zatdyr, gerekli zatdyr. İş eden wagtyňa işiňi edýän soň şu arassaçylyk edýän. Kitaby okudun, galamyny, ruçkany, ýa-ni depterini belli ýere ýygnap goýýansyň, arassaçylyk edýänsiň. Döwletiň içinde de döwlet gurmak üçin arassaçylyk etmen sen nädip täze Türkmenistany urup biljek ýa-da sistemany urup biljek. Men aýtjaklarym şolardan ibaret. Vatandaşlar şu taýda mene hoşlaşjak. Sizem sag bolsaňyz, o kommentariýa ýazanlaryň hemmesine taňry ýalkasyna aýtgan. Gatnaşan üçin sag bolun vatandaşlar. O illeşler sag bolun, saglykda görüşelim. Sag bolun. Ýaşylylar, illeşler aýdym hemmäňize de. Vatandaşlar sağ olun. Taňry ýalkasyň gatnaşanyňyz üçin, beren soraklaryňyz üçin, beren jogaplaryňyz üçin esasan şol soraklary beren jogabyny bilen pikirlerinizi ýene bir geze garşy öwrenir. Özünde degişli netijeni çykarar. Bize indikatçy adımlarymyz üçin ören peýdaly şolary ýaly duşuklar wagtal geçirip durun kemini aýdyn çağıryn wagt tapsak bilen gelir sökmen gatnaşar. Häzir o beýleki gepleşikde adamla garaşyp otyp çykmaly bolup dur. Borany sag oturuň, sagykda görüşelim.